Türkmenistan'ın Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutyny hormatly prezidentimiziň zehininden dören Türkmenistanyň beýtaraplygy, parahatçylygy we ynançmagyň aýdyň ýoly adly täze kitabynyň tanışdyrylyş dawrasy boldy. Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutyna geçirilen dawra gatnaşyçylar ilk bilen ýokary okuw mektebiniň eýwanyna ýaýwanlandyrylan sergi bilen tanışdylar. Sergide arkadaly gahrman serdarymyzyň we gahrman arkadamyzyň kitaplaryna möhüm orun berilipdir. Bu ýerde institutyň talipleriniň ýerine ýetirmegine beýtaraplyk biziň bagtymyz atly edebi sarly kompozisiýanyň ýaýwanlandyrylmagy, hormatly prezidentimiziň zehininden dören Türkmenistanyň beýtaraplygy, parahatçylygyň we ynançmagyň aýdyň ýoly atly täze kitabynyň tanışdyrylyş dawrasynyň öz boluşly başlangyjyna öwrüldi. Türkmenistan hemişelik beýtaraplygynyň 30 ýylynyň belenilýän günlerini hormatly prezidentimiziň täze kitabynyň tanışdyrylyş dawralaryna badalga berilmegi, şany senäniň hormatyny goralýan dürli derejeli çäreleriň many-mazmun taýdan baýlaşmagyny şertlendirdi. Hormatly prezidentimiziň täze kitabynyň beýtaraplyk türkmen paýhasyna, beýtaraplygyň taryh köklerini nazara aýlap, Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasy, netijeli hyzmatdaşlygyň baý tejribesi, parahatçylyk we ynançmak döwrüniň derwazlygy, beýtaraplygyň ynsanperwer ölçegi ýaly we beýleki bölümlerini Türkmenistanyň dünýäniň dürli döwletleri, awraýly halkara guramalary bilen iki tarapyn we köp tarapyn esasda ýola goýulan hyzmatdaşlyk üçin hemişe açykdygy barada giňişleýän maglumatlar beýan edilýär. Ma'lum bolýar, hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň şu ýylyň 6-njy dekabryna geçiren giňişleýän mejlisinde oňa gatnaşycylary ýüzlenip, şu ýylyň jemlenmegi bilen bagly Türkmenistanyň beýtaraplygy, parahatçylygyň we ynançmagyň aýdyň ýoly atly täze kitabyny ýazyp tamamlandygyny aýtdy. Kitapda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 3 gezek ikrar edilen hemişelik beýtaraplygymyzyň ähmiýeti, dünýäde parahatçylygy we ynançmagy üpçün etmäge gönükdirilen taryhy başlangyçlar giňden beýan edilýär. Şeýle hem ýurdumyzda ýeten belent sepetlerimiziň, gazanan üstünlüklerimiziň jemlenýär. Soňra bu kitap mehriban halkymyza sowgat bolar diýip döwlet başçymyz beledi. Dawranyň dowamyna çykyş edenler. Döwlet başçymyzyň täze kitabynyň 9 bölümden ibaret bolup, onu türkmen beýtaraplygynyň geçen ýoly, Ýurdumyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň değişil kararnamalary bilen 3 gezek ikrar edilen beýtaraplyk hukuk derejesiniň dünýäde parahatçylygy, howpsuzlygy we durnukly ösü üpçün etmekdäki ähmiýeti barada durup geçdiler. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýanyna hemişelik wekili Ak Sultan Töreýewanyň çykyşyna bellenýän ýaly. Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygy 30 ýylyň döwründe öz boluşy ösüş ýolyny geçip, sewit we ähli derejedäki durnuklylygy üpçün etmekde ähmiýetli gurary öwrüldi. Bu bolsa ýurdumyzyň halkara giňişligine, parahatçylygy, durnukly ösüşi üpçün etmäge gönükdirilen tagalalarynyň oňy netije berýändigini alamatlandyrýar diýip, Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýanyna hemişelik wekili Ak Sultan Töreýew ýetdi. Täze kitabyň ýurdumyzyň beýtaraplyk derejesine eýe bolan gününden bäri geçen ýoluny, ýahly uglarda gazanýan üstünlüklerini we ýetilen sepetlere bagşlanan fotosuratlar bilen baýlaşdyrylmagy, hormat prezidentimiziň täze eseriniň ähmiýetini we derejesini hasy belende göterýär. Munyň özü täze kitabyň neşir edilmegine çapgany usulynyň häzirki zaman ýöreligleriniň peýdalanandygyny görkezýär diýip, Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýanyna hemişelik wekili beledi. Kitabyň halkara parahatçylyk we ynançmak geli, taryhy resmi namalar, gutluglar çykyşlar atly bölümini ýurdumyzyň beýtaraplyk ýyllar içinde ýola goýan gatnaşyklaryny, hormat prezidentimiziň halkara forumlarda eden çykyşlaryny we iki tarapyn hemde üç tarapyn esasda baglanşylan halkara alalaşyklary möhüm orun berilipdir. Bellenşýär, häzirki döwürde Birleşen Milletler Guramasynyň ýurdumyzda işleýän edaralary bilen eneligi we çaglygy goramak, zenanlaryň saglygy, çagy lukmançylygy, bilimi, çagylara durmuş hyzmatlaryny bermek meselelerine hyzmatdaşlyk etmek hakyna 30 goly resmi nama gol çekildi. Olaryň üstünlükli durmuşa geçilmegi uğrunda degişli işler alınıp barylýar. Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýada öňüňaliş diplomatiýasy boýunça Sewit merkeziniň ýolbaşçysy Kaka Imnazi dawral maslahaty eden çykyşyndan şu geçen döwürde ýurdumyzyň beýtaraplyk siýasatynyň häzirki zaman durmuşynyň ähli ugurlaryny öz içine alýan netijeli halkara hyzmatdaşlygynyň ygtybarly binýat hukmyny ikrar edilendigini belledi. Şeýle hem beýtarap Türkmenistan halkara giňişligine tutuş dünýä ýurtlar üçin ähmiýetli bolan oňyn başlangyçlary öňe sürýär. Olaryň milletler birleşiginiň giň gollawy eýe bolmagy, Türkmenistanyň halkara giňişligindäki awraýynyň belinde galýandygyny görkezýär. Arkadaly gahrman serdarymyzyň täze kitabynyň ilkinji tanışdyrylyş dawrasyna gatnaşycılar çykyşlaryny, şany seni münasibetli şeýle ajap kitaby bayramçylyk sowgat hukmyny halkymyza bagş edenligi üçin Kaka Imnazi, hormat prezidentimize tüýsürekden hoşallyk we alkyş sözlerini beýan etdi.
Arkadalyk Gahryman serdarymyzyň halkymyza bayramçylyk münasibetli sowgat eden Nowatda kitabynyň syýasy we ykdysady ulgamda işleýän hunärmenler, diplomatlar hemde halkara hyzmatdaşlygynyň möhüm meselelerini öwrenýän alimler, jurnalistler üçin gymmatly gollanma hökmünden niýetlenendigini belledi. Kitap ýokary çapgany usulundan neşir edilip, 3 dilde türkmen, ingliz we rus dillerinde giň halk köpçüligine ýitirildi. Onuň sahypalaryny şekillendiriş sunugynyň dürli eserleriniň suratları ýerleşdirilip, kitabyň beze gaýretiniňkany möhüm ähmiýet berilipdir. Şeýle hem çykyş edenler döwlet başçymyzyň eserleriniň höwrüniň köp, ilhamyň hassa joşly bolmagyny arzu etdiler. Tanışylyş dowrasynyň dowamyny täze kitabyň mazmuny barada çykyşlaryň bu eserden bölükleriň mysal getirilmegi arkaly beýan edilmegi hassa täsirli boldy. Döwlet başçymyzyň täze kitaby türkmen halkynyň ynsanperwer görelgelerini esas uredinýän, bitaraply hukuk derejesiniň ähmiýetini has giňişleýän düşünmegiň aýdyn gollanmasydyr. Dowranyň ahyryna oňa gatnaşanlar hormat prezidentimiziň adyna yüzlenme kabul etdiler. Aşgabat şäher häkimliginiň mejlisler jaýyna Türkmenistanyň gurulşyk we senagat toplumynyň hemde Aşgabat şäher häkimliginiň guramagyny hormat prezidentimiziň Türkmenistanyň beýtaraplygy, parahatçylygy we ananşmagyň aýdyn ýolatly kitabynyň tanışdyrylyş dowrasy hemde Aşgabat şäheriniň UNESCO-nyň öwrenji şäherleriniň bütün dünýä toruny girdilmegi münasibetli aýdym saly hoşallyk maslahaty hem ýokary ruh bilen beslenýär. Her bir güni şanly wakalary, uly zähmet üstünliklerine beslenýän Türkmenistanyň hemiýeçilik beýtaraplygynyň 30 ýyllyk bayramynyň hormatyny gurulýan dowrlarda ýurdumyzyň halkara giňişligine eýilýän orny we barha belinde galýan awry öz beýany tapýar. Şunuň ýaly ajaýyp pursatlarda hormat prezidentimiziň Türkmenistanyň beýtaraplygy, parahatçylygy we ananşmagyň aýdyn ýolatly täze kitabynyň elimize gowuşmagy beýik bayramyň şanyny gurulýan çäreleriň derejesini belinde götürýär. Dawral maslahatda çykyş edenler häzirki döwürde ýurdumyzda Gahryman arkadamyzyň başyny başlayan beýik maksatlaryň, arkadaly Gahryman serdarymyzyň parasatly ýol başlygyny, üstünlikli amal aşyrmak netijesinde Türkmenistanyň daşary syýasat strategiýasynyň ýer ýüzünde parahatçylyk we dostlugynyň görülgeleriniň rowaşlanmagyny esasy öwredilýändigini nyktadylar. Hoşallyk maslahatynyň dowamyna Türkmenistanyň Gahrymany, UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toponynyň jogapkar sekretary Çınar Rüstemow, Aşgabat şäheriniň UNESCO-nyň öwrenji şäherleriniň bütün dünýä toruny girdilendigini tasdiq edýän güwänamany gowşurmagy bu ýerde geçirilen hoşallyk maslahatynyň dowrasyny hasy belinde götürdi. Şunuň bilen baglykda hoşallyk maslahatyny bellenýän ýaly. Ägir uly taslamalaryň we häzirki zaman gurulşyk maksatnamalarynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde paýtagtymyz Sewtin Innowasion, Alam Bilim, Medeniýet we Senagat merkezi hökmüne eýilýän ornuny barha putulandyrdy. Paýtagtymyzyň çäklerine gurulan deswalaryň birnäçesiniň dünýä binagarlygynyň ajaýyp täsirligi hökmüne Guinness Rekordlar kitabyna girdilendigini belläýäninde ýurdumyzyň baş şäheriniň ölçüň täze derejesine çykandygyny görkezýär. Munyň öz ak mermeli paýtagtymyzda şäher uluşyk maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyn beýandyr. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň hemiýeçilik beýtaraplygynyň 30 ýyllygynyň bellenilýän günlerini halkymyza sowgat eden kitabyny beýtaraplyk, öňnaliş diplomatiýasy, parahatçylyk, ösüşýäl düşünjeleriniň täzeçe baý mazmuny eýe bolýandygyny aýratyn belleýär. Şunu halkara beleleşigiň Sewtin möhüm wezipelerini ünsüniň çekilmeginiň taryhy ähmiýeti eýdigine möhüm ähmiýet berilýär. Täze kitapda bellenişýär soňky ýyllarda Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňnaliş diplomatiýasy boýunça Sewit merkezi bilen hyzmatdaşlygynyň kökleri barha çuňlaşýar. Bu bolsa tutuş Sewitde adamzat taglimleriniň rowaşlandyrylmagyna ýardam berýär. Munyň öz ýurdumyzyň hormat prezidentimiziň ýol başlygyny ählimum üç maksatlaryna ýetmäge münasip goşunt goşýandygynyň nowatdaky beýandyr. Ýurdumyzyň beýtaraplygynyň geçen döwür üçinde gazanan ösüşler we ýetenseplikler barada mowzuklary giňden beýan edýän çykyşlarda Türkmenistanyň tutuş adamzat ähmiýetli öňün başlanýyşlarynyň milletler beleleşigi tarapynyň giň gollawy eýe bolýandygyny utaly. Bu bolsa garaşsyz hemiýeçilik beýtarap Türkmenistanyň halkara giňişligindäki awraýynyň ýzyderli belinde galmagyny şertlendirdi. Täze kitabyň ýurdumyzyň beýtaraplyk derejesini eýe bolan döwrüniň içinde gazanan üstünliklerini, ýeten derejesini wasp edýän ýokary hili fotosuratlar bilen baýlaşdyrylmagy, arkadaly Gahryman serdarymyzyň täze eseriniň ähmiýetini artdyrýar. Munyň özüdiňe bir ýurdumyz we halkymyz üçin däl, eýsem dünýä jemgyýetçiligi üçin taryhy ähmiýet bolan kitabyň ýokary derejede neşir edilmegini hem taraplaryň esasda çemeleşilendigini görkezýär. Şeýle hem ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýet bolan şan wakanyň hormatyny gurulan dawral maslahatda çykyş edenler beýik bayramçylygyň bellenilýän günlerini halkymyza şunuň ýaly ajaýyp bayramçylyk sowgatyny bagş edenligi üçin
arkadaly gahryman serdarymyza toplumyň ähli işgärleriniň adyndan çuňgur hoşallyklaryny we alkyş sözlerini beýan etdiler. Dawranyň ahyrynda oňa gatnaşanlar hormat prezidentimiziň adyna yüzlenme kabul etdiler. Paytahtymyzda Türkmenistan Jemgyýetçilik Guramalynyň merkezi edary binasyna Aşgabat şäher häkimliginiň hemde Türkmenistan Demokratik Partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň guramagyny halkara beýtaraplyk güni hemişelik beýtaraplygymyzyň 30 ýyllyk münasibetli türkmen beýtaraplygy halkara hyzmatdaşlygyň we durnukly ösüşiň kepilatly aýdym sazly bayramçylyk dawrata geçirildi. Dawrada baş sadanlar tarapyndan ýerine ýetirilen aýdym sazlar ýokary joşgyna eýe boldy. Belenşi ýaly Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygy diňe bir türkmen halkynyň däliýsem bütün adamlardan gymmatlygydyr. Parahatçylyk we anaşmagy rowşandyrmagyň möhüm şertidir. Beýtaraplyk bütün dünýäde parahatçylygy ünleýän, halklary dost soňlygy, agzybirlige çagyrýan, hemde insanperwerligi wagt edýän ýörelgelerimizi dünýä ýaýan taglimatlar. Çıkış edenler özü sıralar halkara borçnamalarına üýtgöksiz agrarlygyny görkezýän beýtarap ýurdumyzyň täze taryhy eýýamda tutuş sewitin hemde dünýäniň parahatçylyk dürüjlük merkezi hökmüne ikrar edilendigini buýsan şulen belediler. Geçen ýyllarda Türkmenistanyň başlygyny bilen 30 goly kararnamanyň kabul edilmegi munyň buýsançly suwutnamasydyr. Şunda Türkmenistanyň beýtaraplarynyň sewitde durnukullygy, howpsuzlygy gollamagyň, özara anaşmagy esaslanýan döwletara gatnaşyklaryň netijeli iki taraplan hemde köp taraplan hyzmatdaşlygyň möhüm şertidigi aýratynda taly bellenşi ýaly ýurdumyzyň beýtaraplyk hukuk ýagdaýy, parahatçylyk medeniýetini putulandyrmak, bu ýurda Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki guramalaryň tagallalaryny gollamak üçin aýratyn mümkinçiligi eýedir. Milletler Birleşiginiň belet münberini ýurdumyzyň başlanjy bilen Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygy atly resmi namanyň kabul edilmegi, dünýä Birleşiginiň halkara parahatçylygy we anaşma goramagyň zerurdygyny tasdiklap, bu maksada ýetmek üçin tagallalar birleşdirmäge çalışýanlygyny aýdym görkezdi. Kararnamanyň şeýle giň gollugy eýe bolmagy beýtarap Türkmenistanyň strategik maksatlarynyň umumy bähwitlere hemde meýillere laýyk gelýänliginiň ýurdumyň Birleşen Milletler Guramasynyň tertipnamasyna ikrar edilen halkara hukuk kadalaryna esaslanýan döwletara hyzmatdaşlyga işçiň gatnaşýanlygynyň ýene-de bir güwäsi boldy. Ýergilerini belesek, täze kararnama Birleşen Milletler Guramasynyň parahatçylygy gurmak we parahatçylygy goramak gün tertibiniň 61-nji bendine laýyklykda kabul edildi. Bu şöhratly waka beýtaraplagyň türkmen nüsgasynyň ähmiýetini ýene-de bir gezek dawralandyryp, türkmen diplomatiýasynyň ajab ýeňşi hökmüni taryhy altyn harpler bilen ýazylar. Belenşi ýaly parahatçylygy we anaşmagy rowşandyrmak möhüm şerti bolan hemişelik beýtaraplygymyz 1995-nji ýylyň 12-nji dekabryna hemde 2015-nji ýylyň 3-nji iýununda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan degişli kararnamalar bilen iki gezek ikrar edildi. Şu ýylyň 21-nji martynda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň New York şäherinde Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 79-njy sessiýasynyň 61-nji plenar mejlisinde ýurdumyň başlanjy bilen Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygy atly kararnamanyň bir agzdan 3-nji gezek kabul edilmegi, ýurdumyň halkara derejedäki dawraýynyň barha ýokarlanýanlygyny, ähli umum parahatçylyk üpçün etmek boýunça tagallalarynyň bütün dünýäde giňden gollanylýanlygyny görkezýär. Dawra gatnaşanlar ýurdumyň halkara awraýyny belent derejelere yetiren milli liderimiz Gahrman Arkadamda hemde döwlet başçylygymyz Arkadaly Gahrman Serdarymda hoşallyk we alkyşlaryny aýtdylar. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň mejlisler jaýyna Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňişiniň hemde Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň bilelikde guramagyny halkara beýtaraplyk güni hemişelik beýtaraplygymyzyň 30 ýyllyk münasibetli Türkmenistanyň beýtaraplygy bugün dünýäniň üns merkezinde atly aýdym sazly dawra geçirildi. Dawranyň dowamynda Maýa Kuly wadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky Daňatar Öwes wadynaky Türkmen Döwlet Ýörgiti Saatçylyk Mektebiniň talipleriniň aýdym sazly çykyşlary ýokary joşgyna eýe boldy. Bu ýerde belenşiýal garaşdyrlyk ýyllaryna Türkmenistana ägir ul durmuş ykdysady özgertmeler bolup geçdi we durly ugurlar boýunça üstünlikler gazanyldy. Munyň öz ählimum ösüň, awadançylyk we rowasyň bähwidine giň halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ugur edilýän daşary siýasaty durmuşa geçirýän ýurdumyzyň ýokary halkara awraýa eýe bolmagyny şertlendirdi. Belenşiýal beýtarap Türkmenistanyň alyp barýan daşary siýasatynyň esas maksatlarynyň biri hem sewitde we bütün dünýäde howpsuzlyk hemde durnuklylygy ýokary derejede üpçün etmekden ibaretdir. Bu ugurda garaşly watanymyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini öz beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny iş ýüzünde amala aşyrmak, parahatçylygy gorap saklamak we durly döwletleriň arasynda özara anaşmaň medeniýetini ýokarlandyrmak boýunça öňe sürýän halkara başlanýyşlar aýratyn ähmiýeti ýedir.
halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmekde we umumy adamzat üçine daxily meselelerin oňyn çözgütlerini tapmakda ýurdumyzyň alyp barýan şeýle siýasaty dünýä bileşik tarapyndan gyzgyn gollanylýar. Soňrada halkara parahatçylyk we anançmakylygyň batlyk adamlaryny döwletimiziň daşar siýasatda gazanýan üstünlükleriniň misalyny hem aýdynlygy bilen görmek bolýar. Ýurdumyzyň beýtaraplygy, milletimiziň parahatçylyk söýçüliginden, hoşnýetliginden, açyk göwnüliginden, goňşy döwletler bilen oňyn hyzmatdaşlygy ösdürýändiginden göz başalýar. Şeýle-de belenşäl Türkmenistanyň beýtaraplygy taryhy ähmiýeti eýe bolup, häzirki wagtda diňe bir ýurdumyzyň parahatçylyk söýçülikli daşar siýasat urunyň esas bolmak bilen çäklenmän, eýsem parahatçylygyň we ýalaşygyň bähbidine döwletary gatnaşyklar hemde hyzmatdaşlygy ýola goýmak we ösdürmek üçin ygtybarly binýat bolup hyzmat edýär. Hoşnýetli ýörelgeler, hormat prezidentimiziň parasatly öňden görüşlikli ýol başlygyna beýtarap Türkmenistanyň durmuşa geçirýän daşar siýasat ýörelgesinde möhüm orny eýleýär. Ýurdumyz bu urda durnukly, özara peýdalyk gatnaşyklary, milli we umumy gyzyklanmalary nazara almak bilen parahatçylyk söýçülikli, hoşnýetli goňşuluk esasyna dayanýan siýasaty durmuşa geçirýär. Hormat prezidentimiziň başçylygyna beýtarap Türkmenistanyň awry dünýäde ýokurdyr. Döwlet başçymyzyň amal aşyrýan beýik işleri, Türkmen ykdysadyýatyny we sosial durmuşyny ýokary götürýär. Ýurdumyz dünýäde bagtyar halka adyn almak bilen bede wady bilen ösýär. Halkara parahatçylyk we anançmakylygyna bagşynyp geçirilýän çärelerde Türkmenistanyň dünýäde parahatçylyk we howpsuzlygy puwturlandyrmagy, ähli durnukly ösüş üçin şertler döretmekde durmuşa geçirilýän işlerine ul orny berilýär. Bu bolsa Türkmen döwletiniň dünýäniň syýasy we ykdysady giňişligindäki awraýynyň ýokarlanmagyny şertlendirýär. Hormat prezidentimiziň ýol başlygyny her bir günimiz ajaýyp wakalary, ýurdumyzyň mertebe şany dünýä ýaýan üstünliklere beslenýär. Häzirki wagtda bolsa ata watanymyzda halkara parahatçylyk we anançmaklyk kalbymyzda nur çaýýar. Bu ýerde şular barada bu ýsonçly gurun edilip, ähli ösüşlerimize baýdalygy berýän. Milli liderimiz Gahrman Arkadağymyza hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyza alkyş sözler aýdyldy. Assalamu alaykum hormatly Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylary we mehmanlary. Mehriban raýatlar. Abadan Bagtyar diýarymyzda Gahrman Arkadağymyzyň, Arkadaly Gahrman serdarymyz hormat prezidentimiziň tagallalary bilen sanyl mümkinçilikleri ähli ulamlarda giňden ornaşdyrylýar. Döredilýän täze şertler, döwrewap derejede ýaşamagy, döretmäge, ruh bilen zähmet çekmäge itergi berýär. Paýtagtymyzyň owadan köçeleriniň şaý ýollarynyň urunyna ýol hereketiniň howpsuz bolmagy üçin tezligi çäklendirji duýduruş belgileriniň ornaşdyrylanyna garamazdan sürjüleriň käbirleri ýol hereketine beýpar garaýarlar we bu derarly maddi ziýan çekýärler. Kä halatlarda bolsa şiketlenme ýaly hadisalara duçar bolýarlar. Şeýle ýagdaýlaryň öňüni almak maksady bilen Türkmenistan Serýär işleri ministrliginiň polisiýanyň ýol godagçylyk gullugy alyp barýan işlerine döwrewap tehnologiýalaryň berýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp paýtagtymyzyň şaý ýollarynyň urunyna awtologiň tezliginiň geçen ýol araçagyny görä ölçeýiji matematik hasaplaş enzamlaryny ornaşdyrmagy dowam edýär we size şulary atladýar. Hormatly sürüjiler, awtologiň belinen tezlikden artdyrylyp dolandyrylan ýagny ýol hereketiniň kadalarynyň bozulmagy üçin belinen tertipde administrativ jerime kararynyň çykarylýanlygyny ýene bir ýola size atladýar. Hormatly sürüjiler, ýol belgileriniň duýduruş talaplaryny berjä edelen. Ýol hereketiniň gatnaşçylary hormatlama ruhuny, akwalarymyzyň bir-birimizinkiden üzüňe däldigini düşünüp, ajaýyp watanymyzyň ýol hereketiniň howpsuzlygyny berjä edelen. Çünki ol biziň ömrümizin rahatlygynyň kepildir. Ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümizin rahatlygy. Ýoluňyz ak bolsun ey watandaşlar.
Aşgabat Maliýa Ykdysady Orta Hünär Okuw Mekdebine Aşgabat şäher Medeniýet Müdürliginiň merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň Durdugal çadyna kitapxana şakamçatynyň we bu okuw mektebiniň gurulmagyna hemişilik bitaraplygyň 30 ýyllygy halkara bitaraplyk güni münasibetli bitarap diýarym bagtyň mekanatly wagty netigat çäresi geçirli. Bu ýerde bolan çykyşlarda bellenşýär hormatly prezidentimiziň başlanýagy boýunça parahatçylyk söýjüligi, hoşniýetli goňşuçylygy hemde möhüm ugurlary boýunça bilelikdäki wajyp taslamalar amala aşyrmakda ygtybarly hyzmatdaşlar bolup durýan esasy halkara we sewitliğin guramalar we döwletler bilen özara gyzyklanma bildirýän giň hyzmatdaşlygyň alınıp barylmagyna mahsus bolan ýörelgeleri esaslanýan daşar syýasy ýörelge izgederli durumşa geçirilýär. Häzir günlerde bolsa bütün ýurdumyzda hemişelik bitaraplygymyzyň 30 ýyllyk münasibetli geçirilýän çäreler ýokary many mazmuny ýa bolýar. Öz ygtyýarly Türkmenistanyň bitaraplyk derejesi halkara hukuk resminamasy bolmak bilen ol 1995-nji ýylyň 12-nji dekabryna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ýöreýte kararnamasy bilen ikrar edildi. Munyň özü Türkmen döwletiniň hoşniýetli goňşuçylyk, ynsanperwerlik ýörelgelerine dayanýan parahatçylyk söýjülükli siýasatyna halkara bilelişik tarapyndan hemme taraplaryň gollaw berilýänligi alamatlandyrýar. Türkmenistanyň bitaraplygy taryhy ähmiýeti ýa bolup, häzirki wagtda diňe bir ýurdumyzyň parahatçylyk söýjülükli daşar siýasat ugurynyň esasy bolmak bilen çäklenmän, eýsem parahatçylygyň we ilalaşygyň behwidine döwletara gatnaşyklar hemde hyzmatdaşlygy ýola goýmak we ösdürmek üçin ygtybarly binýatly hyzmat etýär. Şeýlede çykyşlarda bellenşýär Birleşen Milletler Guramasy bilen köp taraply hyzmatdaşlyk hormatly prezidentimiziň alyp barýan Türkmenistanyň daşar siýasatynyň esasy ugurdur. Şol siýasatyň esasyny onuň bitaraplyk we giň halkara hyzmatdaşlyk ýörelgesi surýar. Özara gatnaşyklaryň baý tejribesine daýanyp, häzirki zaman tapgyryna bu hyzmatdaşlyk täze anyk mazmuny ýa boldy. Biziň ýurdumyz giň halkara hyzmatdaşlyk uguryna ermek bilen tutuş dünýäde parahatçylygy, howpsuzlygy we durnuklylygy gazanmaga ýardam etýän Birleşen Milletler Guramasy bilen netijalary gatnaşyklary ötürýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň garkynyş döwrüne hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen toýlar toýulyşyp, toý bayramlary barha dawaranýar. Şeýle bayramlaryň biri hem baky bitaraplygymyzyň milli bayramdyr. Bu bayramçylyk Türkmenistan döwletimiziň, türkmen ilimimiziň agzy birliginiň, jewizliginiň, mizemezliginiň berk sütünür. Bellenşýär, gahrman arkadamyzyň paýgasy we öňden görjülükli siýasaty netijesinde Türkmenistan häzirki döwürde uly halkara we parahatçylyk döredüji ýurt hökümindäki ikrarnama eýe bolan ykdysady taýdan kuwwatly döwlete urly. Bu ýerde çykyş edenler umumy adamzat behwitli beýik başlangyçlar öňe sürýän milli liderimiz, gahrman arkadamyzyň hemde hormatly prezidentimiz, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny, tutumly işleriniň rowaj almagyny arzu etdiler. Paýtagtymyzda Watan kino konsert merkezinde halkara bitaraplyk gün münasibetli Türkmenistanyň Maltumladyna Ýaşar Guramasynyň merkezi geňişi hemde Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan ýurdumyzyň umumy bilim berýän orta mekdepleriniň okuwçy oglanlarynyň arasynda yglan edilen Merdana Nesil 2020 şatly Şadyan bäsleşigiň jemleşi tapyr geçirildi. Halkara bitaraplyk gün münasibetli Türkmenistanyň Maltumladyna Ýaşar Guramasynyň merkezi geňişiniň bilim ministrligi bilen bilelikde guramagyna geçirilen bu bäsleşigiň jemleşi tapyryna welayet, Aşgabat hemde Arkadaş şäher tapyryna 1-nji, 2-nji orunlary eýelen oglanlar gatnaşdylar. Düzgünnama laýyklykda bäsleşik 3 şert boýunça geçirildi. Onuň 1-nji şertinde eziz watanymyza, merdana halkymyza bolan söýgüni, ata-babalarymyzyň gahrmançylykly, asylly ýol ýörelgelerini belen sarpany, bagtyar döwrümizin milli özgörtmelerine bolan boýsunjuny gatnaşyjylar çeper sözüňiz bilen beýan etdiler. Çağlar bäsleşigiň 2-nji şert boýunça ýekelikde şorta sözi ýerine ýetirdiler. 3-nji şertde bolsa hormat prezidentimiziň parasatly ýol başçylygyna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwrüne ýurdumyzda amal aşyrýan uly ösüşleri, dost dogunlygy, bagtyar çağlygy wasp edýän aýdym saly çykyşlary ýerine ýetirildi. Munyň özü kiçi ýaşly oglanlary merdana ata-babalarymyzyň asyrlar boýy dowam edip gelýän asyrly däplerine hormat goýmak ruhuny terbiýelemekde. Olarda kiçilikden hünär öwrenmäge höwes öğretmekde. Şeýle-de olaryň hakyky watançylyklar bolup ýetişmeklerini gazanmakda we öz bilimlerini hemde döwretçilik ukyplaryny görkezmekde uly mümkinçilikdir. Bäsleşige gatnaşyjylaryň şowkuny çykyşlary tamaşaçylarda uly täsir galyrdy. Türkmenistanyň ýaşar baradaky döwlet siýasatynyň 2021-nji, 2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyna laýyklykda giň dünýä garaşy, kämil, ýiti zekini ýaşaryň kemale gelmek üçin ýeni itirilmeli çäreleriň tasdiklanan meýilnamasy döwletimizde ýaşary ne derejede ulanyp berilýändigini aýdyn görkezýär. Çağlaryň döwretçiligini ösdürmek milli liderimiziň medeniýet ulgamynyň öňünde goýan möhüm mezipeleriniň biri bolup durýar.
ösüp gelýän ýaş nesilleriň jemgyýete sağlaşykly goşulmagyny gazanmak üçin kabul edilýän maksatnamalar üstünlikli durmuşa geçirilýär. Bäsişiň ahyryna Emirler topunyň bir agzdan gelen netijesine görä bäsişiň baş bayragyna Birleşen Arap Emirlikleriniň prezidenti Şeyh Said bin Sultan Al Nahyan adyna döwletler köşküniň okuwçysy Babajan Meretturdiýew munasip boldy. Şeýle-de Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy etrawynyň 18-nji orta mekdebiniň okuwçysy Islamberdi Niyazmehmedow ýarysyň 1-nji orunyna munasip boldy. Ýeňjileri Türkmenistanyň Maltumladyna ýaşary guramasynyň merkezi geňişiniň we Türkmenistanyň bilim ministrliginiň adyndan hormat gatlary hemde ýadygärlik sowgatlary gowşuruldy. Dörjülük bäsişiniň ahyryna oň gatnaşanlar kalby şatlykdan dowul çağlar hakyna çäksiz alad edýän we olaryň tebigy zehinlerini ýüze çykarmak hemde ukyp başarlyklaryny açyk görkezmek üçin ähli mümkinçilikler döredip berýän Mehrwan arkadagymyzyň hemde hormat prezidentimiz arkadagylyk gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, belent başlarynyň aman, aýdyň maksatly beýik tutumly işleriniň elmida mary waşyklara beslenmegini tüýsürekden arzu etdiler. Paytahtymyzdaky Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşy Institutyna ýurdumyň orta hüner we ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasyna Gode Master 2020 şähertli hakaton bäsleşi geçirildi. Türkmenistan sany bilim ulgamy ösdürmegiň konsepsiýasyny durmuşa geçirmegiň meýilnamasyny ýerine ýetirmek boýunça hakaton bäsleşikleriniň sanawyna laýyklykda bilim ulgamyna innovasiýalar ornaşdyrmak, maglumat we sany teknologiýalar peýdalanmak arkaly bäsleşik esasyna öňde barjy pikirleriň döremegine hemde olaryň durmuşa ornaşdyrylmagyna ýardam bermek, taliplerin hünär uğru boýunça taýýarlygyny ýokarlandyrmak maksady bilen geçirilen bäsleşik ýokary işçiňlige eýe boldy. Bäsleşige gatnaşçylar programa öptünçiligini döretmek boýunça özleriniň başarlyklaryny açyk görkezmek, döreden programa öptünçiligine dürli görünüşli maglumatlar biriktirmek, programa öptünçiliginiň işçiňligini ýokarlandyrmak iň ygtybarly we amatly ýollaryny kesgitlemek boýunça başarlyklaryny görkezdiler. Hawa berkirar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwrüne hormatly prezidentimiziň ilim bilim ulgamyna beýik özgertmelerinden ruhlanýan ýaşlar bilimde, ilimde we döredüjlük işlerinde ýokary netijeler gazanýarlar. Ýaşlary dünýä iliminiň iň täze gazananlary bilen tanışdyrmakda, olarda täzeçe pikirlenmek, enliklerini döretmekde we ukyp başarlyklaryny ýokarlandyrmakda geçirilýän şeýle bäsleşikleriň netijeligi ören bolýar. Türkmenistana ýaşlary uly önem bildirilýär. Olaryň döredüjlük bilen meşgullanmagy üçin ähli şertler döredilýär. Bu ulgamyň işgärläriniň ýokary döredüjlükli, önürjülükli işlemekler üçin giden beýik özgertmeler durmuşa geçirilýär. Munyň özi bilim işgärläriniň ilham almaklaryna, ilim bilim açyşlaryny döretmeklerine itergi berýär. Häzirki ajaýyp döwrümizde bolsa, ýaşlarymyzy milli ruhda terbiýelemek, olaryň bu uğurda höwüslerini, ukyplaryny ýüze çykarmakda döwlet tarapyndan bir näçe mümkinçilikler döredilen milli liderimiz, gahrman arkadagymyzyň her bir insan üçin öz watanynyň we halkyndan eri zat ýokdur. Türkmen ýigidiniň we gyýdynyň ýüregi elmidama can vatanım Türkmenistan deyip urumollar, vatan ve halk diyen beýik hemde gudratly sözler ýaşlarymyzyň dilleriniň senasy baş şygary bolmalydyr diyen parasatly sözlerinden uğur alyp geçirilýän bäsleşige ýurdumyzyň 16-dan gowrak okuw jaýlaryndan şol sara Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşy Institutynyň talip ýaşlar işçiň gatnaşdylar. Özleri üçin okumaga, döretmege, hünär öwrenmege ähli mümkinçilikler döretýän milli liderimiz gahrman arkadagymda we hormatly prezidentimiz arkadagyly gahrman serdarymyz da bäsleşige gatnaşan bagtyar ýaşlar alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylary we mehmanlary, paýtagtymyzyň köşelerini hereket edýän awtologlaryň gatnaw ýygylygyny göz öňünde tutup, Türkmenistanyň hemýeşelik bitaraplygynyň şanly 30 ýyllygynyň dawarly bellenýän günlerini, ýagny 8-nji 12-nji dekabr aralygyny garaşsyzlyk şaýoluny, bitarap Türkmenistan şaýoluny we Türkmenbaşy şaýoluny gatnawlaryň wagtlaryň şäklendirilejekdigini siziň dikkatyňize ýetirýär. Hormatly adamlar, ýoluňyz ak bolsun, bayramyňyz gutly bolsun. Hormatly sürüjüler, Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň polisiýanyň ýol gödügçilik gullugy gyş basynyny howanyň üýtgeme bilen baglanşykly size şulary maslahat berýär.
howanyň derejesiniň peselýänligini gödüňe tutup, awtologlaryň tekerleriniň daşky örtüginiň galanlygyny sowuk howanyň ölçeklerini laýyk getirmeli. Ulagyň aýly süpürjileriniň gurotlugyny barlamaly. Suw pürküjüni doňmaýan suwuklyklar bilen mögüsümleýin doldurup durmaly. Derurluk ýüze çykanda aynalarda abzallaşdyrylan ýeladyjy ýodajyklar ulanmaly. Ömürlü howada ömür dumana garşy çyrany ulanmagy unutmaň. Howply ýagdaýy, öwrümleri, saklanyşy aňladýan ışyklanyrjylary hemişe gurot ýagdaýda saklamaly. Ulagyň sowgadyjygyna gyş mögüsüm üçin ýöri töleşdirilen suwuklygy uýmaly. Howanyň derejesiniň peselmegi bilen sürşek ýollarda derur bolan aralygy saklamaga, hüşgär, des dolanyrjy amala aşyrmaga berk üns bermeli. Şu maslahatlar awadan ýollarda howpsuz, amatly hereketi amala aşyrmaga mümkinçilik berer. Ýoluňyz ak bolsun, edil watandaşlar. Guten Tag, mein Name ist Merjan Annayeva. Liebe Freunde, herzlichen Glückwunsch zum Tag der Neutralität Turkmenistans. Heute feiern wir die Werte des Friedens, der Stabilität und des Respekts, die unser Land besonders machen. Die Neutralität Turkmenistans steht für Harmonie, Dialog und eine friedliche Zukunft für alle. Möge dieser Tag uns mit Stolz erfüllen und uns daran erinnern, wie wichtig Einheit und Frieden sind. Alles Gute zum Feiertag. Auf Wiedersehen. 大家好，我叫瓦特汗。在这个特别的日子，我祝我们的总统干活蒸蒸日上，国家繁荣，祝愿土库曼斯坦人民安康，大家的总理节日快乐。Hello, my name is Enezan Anelia. Today I'd like to congratulate you all on our permanent neutrality day. On the eve of the great holiday, let me express our gratitude to our hero Arkada and Arkadal hero Serdar for giving us opportunity to learn, to create and to live in a peaceful motherland. Здравствуйте, уважаемые соотечественники! Меня зовут Кулаева Алтын. Сегодня, накануне самого светлого праздника, я хочу искренне поздравить весь туркменский народ, который с большим воодушевлением встречает День нейтралитета Туркменистана. Нейтралитет – это одна из самых значимых дат в истории нашего Отечества. Это символ миролюбия, доверия, добрососедства туркменского народа. Этот светлый праздник не только приумножает славу и авторитет нашей отчизны, но и воспитывает в нас высокие чувства патриотизма. С великим воодушевлением встречаем этот праздник, и с любовью к родине мы и впредь будем успешно учиться, чтобы внести достойную лепту в дело процветания нашей страны. Guten Tag, mein Name ist Shmaeva Medina. Liebe Freunde, zum Tag der Neutralität Turkmenistans sende ich Ihnen meine herzlichen Glückwünsche. Dieser besondere Tag erinnert uns daran, wie wir für Frieden, Unabhängigkeit und gegenseitiges Vertrauen sind. Die Neutralität unseres Landes ist ein Zeichen der Stärke, ein Weg der Zusammenarbeit, Stabilität und Freundschaft mit allen Nationen fördert. Hormatly raýatlar, Türkmenistanyň Daýhan Bank Döwlet Täjirçilik Banky ýurdumyzyň raýatlarynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokarlandyrmaga ýardam bermek maksady bilen
5 ýyla çenli ýyllyk 10 kötörim bilen 150 000 manada çenli sarp ediş maksatly qarzy hödürleýär. Bankymyzyň müşterileri bu qarzy almak üçin yüz tutmalaryny sanly ulgam arkaly online görnüşinde bankyň dayhanbank.go.tm resmi internet sahypasynyň üstü bilen hem iýerip bilerler. Mundan başga da 3 ýyla çenli ýyllyk 7 kötörim bilen 100 000 manada çenli toy qarzyny, 3 ýyla çenli ýyllyk 5 kötörim bilen 42 000 manada çenli talip qarzyny. Şeýle hem Türkmenistanyň prezidentiniň karary esasyna ýaş maşgalalara öý goşlaryna satyn almak üçin 3 ýyla çenli ýyllyk 1 kötörim bilen 20 000 manada çenli ýaş maşgalalar üçin qarzy hödürleýär. Qarylary nagd we nagd däl görnüşinde alyp bilersiňiz. Has giňişleýän maglumatlar üçin bolsa, bankyň dayhanbank.go.tm web saýty arkaly öwrenip bilersiňiz. Türkmenistanyň Dayhan Bank Döwlet Täjirçilik Bankynyň mümkinçiliklerinden peýdalanyň. Dünýäň hudy seslerini adam zada belent atwal. Baky baltyň meskenine bi tarap ýurt Türkmenistan. Güllöýä Türkmen paýtagty, menzili seyran seyili, bi taraplyk halkyň bagty, ýörelwes hoş meýilli. Merdanalyk mektebinde parahat il tämiz asman, toy bayramyň meskeninde bi tarap ýurt Türkmenistan. Her ýüregiň aşky görner watanyň şan şöhratynda, bagtyň nurly keşfi görner bi taraplyk telwasynda. Oy ýanglansyn baky bi taraplygyň aýdymy, oy parlasyn baky bir karar watan baydygy.
çağa sesleri, adamzatın izlegi, gülgü çatlı salamat. Toylar toya ulaşsın, güller güller çoğarsın, arzular kaynap çoğulsun. Dünya, dünya, dünya dursun, dursun, dursun dünya. Dünya, dünya dursun, dursun, dursun dünya dursun, dünya dursun, dünya dursun paralar. Birdir insan yüreğimiz, baht şatlık gereğimiz, hemma bizim dileğimiz, dünya dursun paragat. Bahtiyarlık nişani, salamatlık nişani, padişahlık nişani. Dünya, dünya, dünya dursun, dursun, dursun dünya. Dünya, dünya dursun, dursun, dursun dünya dursun, dünya dursun, dünya dursun paragat. Güneş nurunu paylayan, çağcıklar yaynayar, kuşlar coşup sarıyar, dünya dursun barat. Ağız birlik kelami, dostluğunluk selami, abadanlık senasi. Dünya, dünya, dünya dursun, dursun, dursun dünya. Dünya, dünya dursun, dursun, dursun dünya dursun, dünya dursun, dünya dursun paragat. Bahtiyarlık mikani, bir kararlık mikani, dostluğanlık mukamı, dünya dursun parahat. Vatanım cennet bağım, pekidedir asmanım, yaşasın arkadağım, dünya dursun parahat. Dinin ardudan doğru, yaşatın dostluk yolu, Türkmen diyarı yâri. Dünya, dünya, dünya dursun, dursun, dursun dünya. Dünya, dünya dursun, dursun, dursun dünya dursun, dünya dursun, dünya dursun paragat. Adamzadın arzuyu, yahdiyetten arzuyu, yeryüzünün arzuyu. Dünya, dünya, dünya dursun, dursun, dursun dünya. Dünya, dünya dursun, dursun, dursun dünya dursun, dünya dursun, dünya dursun paragat. Dünya, dünya, dünya dursun, dursun, dursun dünya. Dünya, dünya dursun, dursun, dursun dünya dursun, dünya dursun, dünya dursun paragat. Assalamu alaikum. Qarashtyd Baqi taraf Türkmenistan döwletimizde berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne 2025-nji halkara parahatçylyk ýylly wagtlandyrylan ajaýyp bilimizde asuda erkana parahat durmuşda ýaşaýan mährum watanaşlar edilýärler. Biz siziň her biriňizden asqalal ojaklaryňyza agda berilen asuda bolan ilmidama ojaklaryňyza çağul kisleriniň belentden belent ýanglanmagyny tüýsüremizden arzu edýär. Biz ýaşlaryň okumagymyz üçin, öwrenmegimiz üçin, döretmegimiz üçin şeýle ajaýyp mümkinçilikleri, şertleri döredip berýänlikleri üçin Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadağymyza, Arkadagal Gahryman serdarymyza tüýsürekden çykýan alkyşlar berýär. Gahryman Arkadağymyzyň, Arkadagal Gahryman serdarymyzyň kerutjan tutulmuş işleriň rowaşlygyna beslenmegini, janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Mährum watanaşlar şeýle ýaşy arzulardan peýdalanyp bolsa ýurdumyzda ulan belenleýän Türkmenistanyň hemişelik bir tarapmanyň 30 ýyllyk şeýle hem halkara bir taraplyk güni münasibetli Gahryman Arkadağymyzy, Arkadagal Gahryman serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýsürekden mähirli otlaýar. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Anha mährum watanaşlar şeýle ýaşy arzularly bu gün Türkmenistanyň hemişelik bir tarapmanyň 30 ýyllyk toýunyň toýlanýan günlerini şeýle hem halkara bir taraplyk güni münasibetli Türkmenistanyň mahtumladyna ýaşlar guramasynyň
Aşgabat şäher geňeşi, şeýlehem Köpekdağ itirap geňeşi, şeýlehem Türkmen Döwlet Maliýe Instituty bilen birlikde betarap Türkmenistan parahatçylygyna dostlugyň mekanatly syýasy syhhatdaşlygy taýýarlap ýetirmegi makul welek. Elbetde şu günki syhhatdaşlygymyň düýp mazmuny bolsa, hemmamyza ma'lum bolşýaly Türkmenistanyň hemişelik betaraplyk hukuk derejesine eýe bolmagynyň 30 ýyllyk münasibetli ýurdumyzyň merkezi banky halkara parahatçylyk ulanşmak ýylynyň 1-nji dekabryndan 5-10 manatlyk modifisirlenen polimer banknotlary şeýlehem täze 200 manatlyk polimer banknotuny dolanşyga girdi. Elbetde şu dolanşyga girdilen täze 200 manat meşhurnäki banknotunyň bolsa esas aýratynlygyny bellemeli, hapalanmaga garşy könülme şeýlehem zipperlenme ýaly daşky täsirlere durnuqlygy bilen tapawutlanýar. Şu dolanşyga girdilen banknotlaryň aýratynlyklary dogrusyny şu günki syhhatdaşlygymyzyň dowamyny size beýan ederiz. Bizim şu günkü siyasi syhhatdaşlygymyza gatnaşanlar bilen sizi tanış etsem, meniň gapdarymda Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň molimi Jumagelli Salamow. Şeýlehem onuň aňyrýanyny Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň uly molimi Aknabat Mewlamow. Şeýlehem onuň aňyrýanyny Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň molimi Ajemal Aklyba. Şu günkü syhhatdaşlygymyza ähliňizde hoş gördük. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadağymyzyň arkadaşlyk Gahrman serdarymyzyň saýasynda 2025-nji halkara parahatçylyk ulanşmak ýylyna taryhy wakalaryň şaýady bolmak bizi hassa begendirýär, buýsundurýar. Ýurdumyzda halkara derejesindäki maslahatlar, sergiler, forumlar ýigderli geçirilýär. Şonuň aýdyň sowtnamasy hem hemmamyza ma'lum bolşýaly Gahrman Arkadağymyzyň arkadaşlyk Gahrman serdarymyzyň başçylyk etmegine birnäçe halkara derejesindäki maslahatlar, forumlar ýigderli geçirilýär. Dünya döwletlerine geçirilýän halkara derejesindäki sergilere, maslahatlara, forumlara biziň ýurdumyzyň mehmanlyk gatnaşmagy, ýurdumyz bilen goňşy döwletleriň arasyna, dünya döwletleriniň arasyna medeni insanperwer, ykdysady, şol bir sany başga da türlü uğrar boýunça gatnaşyklaryň ýola goýulmagy, şonuň bilen baglanşykly hem Birleşen Milletler Guramasynyň biziň ýurdumyz agzasy bolmak bilen bir hatarda ýa 3-nji gezek Türkmenistanyň hemişelik betaraplygy 2025-nji ýylyň 21-nji martynda kararname esasynda kabul edildi. Türkmenistanyň hemişelik betaraplygy bugün günü ýurtlaryň arasynda parahatçylygy, dostlugy, şol bir sany ýurdumyzyň bir alparyan içeri we daşary syýasasy bugün günü parahat şol bir sany asuda ýurt hökmüni dünýä döwletleri tanıýar. Sebäbi biziň ýurdumyzda ýem Birleşen Milletler Guramasynyň guramagyna geçirilen birnäçe halkara derejesindäki maslahatlar hem muňa aýdyň sowtnama bolup durýar. Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň 30 ýyllyk toý halkara betaraplyk güni münasibetli halkara derejesine geçiriljek forumyň öňü sirasynda hem Türkmenistanyň Merkezi Bank tarapyndan 1-nji dekabrda 5-10 manatlyk meçhurnäki banknotlaryň täze görnüşleri, şonuň bilen baglanşykly hem 200 manatlyk täze banknotyň görnüşi, onu da Arkadaş binasynyň, Arkadaş şäher häkimliginiň dolanryş binasynyň bir bolmagy bugün günü ýurdumyzda bir şeýle taryhy wakalara şaýat bolýanyny biziň her berimiz buýsundurýar. Syhhatdaşlygymyzyň başyny Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň uly molimi Aknabat Mewlamow bilen başladyk. Aknabat molim şu täze banknotlaryň, pul birlikleriň bir görüş aýatynlyklary dogrusyny syhhatdaşlygymyzyň başyny siziň bilen başladyk. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwleti durnukly ötüşi üçin etmäge işçen gatnaşan döwlet hökmüni dünýä derejesinde giňden tanalýar. Ma'lum bolşýaly şu ýylyň, ýagny halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylynyň dowamyny Türkmenistan döwletini şeýle ýokary derejeli dawara işçen taýýarlyk görülýär. Ýagny Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň 30 ýyllyk münasibetli hemde halkara betaraplyk güni münasibetli ýokary guramaçylykly dawaryl çärelere işçen taýýarlyk görülýär. Anha garaşsyz döwletimizde bellenilýän şeýle bayramçylyklaryň öňü sirasyny Türkmenistanyň bank gulgamyny da uly şanly wakalaryň biri boldy. Ýagny Türkmenistanyň hemişelik betaraplyk hukuk derejesine eýe bolmagynyň 30 ýyllyk münasibetli Türkmenistanyň Merkezi Banky tarapyndan 5-10 manatlyk modifisirlenen polimer banknotlarynyň şeýle de täze 200 manatlyk polimer banknotynyň dolanşyga girilmegini, ýagny halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylynyň 1-nji dekabryndan şeýle täze pul
birliklerinin dolanşyga girdilmegi aýratyn bellenmäge münasipdir. Elbetde Maliýe Bank ulgamyna amal aşyrlan özgörtmeler ýurdumyň ykdysady kuwatyny hasda berkitmäge gönükdirilendir. Ma'lum bolşy ýaly Maliýe Bank ulgamy döwlet maksatnamalaryny işçiň durmuşa geçirmäge gatnaşan ulgam hökmünde sany tehnologiýalar giňden ornaşdyrýar we öz hyzmatlarynyň çägini döwrewap tehnologiýalar esasyna ösürýän ulgam hökmünde halkara derejesini hem tanalýar. Halkara derejesindäki maliýe guramalarynyň ýurdumyň Maliýe Bank ulgamynyň edaralary bilen bilelikdäki işçiň hyzmatdaşlygynyň netijesinde Maliýe Bank ulgamynyňky ýerine ýetirilýän hyzmatlar ýygyderli kämilleşdirilýär. Munyň netijesinde bolsa, ilata we edara karhanalara edilýän hyzmatlaryň gerimi giňelip, bu hyzmatlardan amatly şertlerde peýdalanmagy isleg ýokarlanýar. Elbetde Maliýe Bank ulgamynyňky amala aşyrylýan özgörtmeler öz gezeginde ýurdumyň ykdysady kuwatyna hasda berkitmäge gönükdirilýär. Munyň netijesinde bolsa, ykdysady özgörtmeleriň hasa ilerlemegine ähli mümkinçilikler deredilenler. Elbetde Maliýe Bank ulgamynyňky şeýle şanly wakanyň uly bayramçylygyň öňü sirasyna geçirilmegi aýratyn many mazmuny eýedir. Täze banknotlaryň häsiýetli aýratynlygy barada aýdyp geçenmede bolsa, bu banknotlaryň hapalanma, deperlenme, zaýlanma ýaly daşky täsirleri durnuklugyny aýratyn bellemeliler. Şeýle-de olaryň goruk alamatlary has güýçlendirilip, hakykylygyny tasdiklaýan şekilleri vizual taýdan hasda kämilleşdirilendir. 1, 5 we 10 manatlyk banknotlaryň renki hemde şekli öňkü görnüşde saklanyp, olarda halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylynyň nişanyna yerleşdirilmegi hem ören buýsandyrjydyr. 200 manatlyk banknotyň 100 tarapyna arkada binatynyň, arka tarapyna bolsa arkada şäher häkimliginiň edara ediş binatynyň yerleşdirilmegi hem öz gözeginde ýurdumyzda amala aşyrylýan beýik özgörtmeleriň aýdym namasy bolup durýar. Elbetde bu banknotlaryň dolanşyga girilmegi Maliýe Bank ulgamynyňky amala aşyrylýan oňyň özgörtmeleriň dowamy boldy. Bu banknotlar ýurdumyň çägine eýçiliň görnüşini alyp barýan iş ugruna garamadan edara karhanalaryň we guramalaryň ählisi tarapyndan tölegleriň ähli görnüşleri boýunça hökman kabul edilmäge degişlidir. Elbetde bu banknotlaryň goruk alamatlary, şeýle-de olaryň daşky şekli, dizayn alamatlary boýunça hem aýratyn bolmagy onuň häsiýetli taraplary bolup durýar. Bu banknotlaryň tölegi goýuplygy, bu banknotlaryň dolanşyga girilmegi, halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylyna beýik bayramçylygyň öňü sirasyna girilmegi hem aýratyn many mazmuny eýe bolup durýar. Elbetde Maliýe Bank ulgamynyňky amala aşyrylýan oňyň özgörtmeleri öz münasip goşundyny goşok bu banknotlaryň dolanşyga girilmegi hem döwletimizde alınıp barylýan durnukly ösüş maksatlaryny durmuşa geçirmek boýunça alınıp barylýan oňyň özgörtmeleri aýdym şaýatlyk edýär. Pursatdan peýdalanyp halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylynyň 1-nji dekabryna dolanşyga girdilen pul birliklerimiz bilen türkmen halkyny tüýsürekden gutlaýaryn. Şeýle ajaýyp döwürde netijeli rahmet çekmäge döredip beren ähli mümkinçilikler üçin gahrman arkadagly gahrman terdarymda köp sag bolsun aýdýaryn. Goý gahrman arkadagly gahrman terdarymyň janlary sag, belent başlar aman bolsun. Ýurt bähretli, döwlet ähmiýetli tutýan tutumly işleri elmi damara waşlyklary beslentin. Pursatdan peýdalanyp halkara beýtaraplyk güni Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyň 30 ýyllyk toýu bilen gahrman arkadagy gahrman terdarymyzy türkmen halkymyzy tüýsürekden gutlaýaryn. Aklamat bonu köp sag bolun. Bu ýa-da arzuwlaryňyzda bize moşulýar. Gelecekde talip ýaşlara bilim bermekde alyp barjak işleriňizde ulustunluklar şowluklar ýaran bolsun. Merhamat tanışlar, biz gepleşmedi. Söhbet şu arkaly dowam edýär. Biziň innik söhbetimiz bolsa, Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň muallimi Jumagelli Salamow. Jumagelli muallim, hemmamizden ma'lum bolşýaly, Türkmenistanyň Merkezi Bank tarapyndan
2009, 2012, 2014, 2017, 2020 yıllarda yani hareket edilen banknotların pul birliklerinin dolanışıkta bolmagy şonuň bilen baglanşykly 2025-nji ýylyň 1-nji dekabrynda Türkmenistanyň Merkez Bank tarapyndan täze 1-5-10 banknotlaryň şol bir sany täze 200 manatlyk hem banknotyň dolanışyga girdilmegi bu günü iqtisadiýet maliýe pudugyna zähmet çekýän watandaşlarymyzyň şol bir sany talip ýaşlaryň professor mollumlaryň bir ýüreklerini buýsunja getirdi. Segotda şuňyzy şolar dogrusyna siziň bilen dowam etsek. Doğru elakasın goňş hakykatdan bu günü ýurdumyzda milli iqtisadiýetimiziň pudoklaryna gazanýan bir ajaýyp özgörtmeler, makro iqtisadi görkezleriň, ýagny jemçer könümizin bir ösüş diýip günü bilen hem görkezmek bolýar. Elbetde jemçer könümimiz eýem bir näçe ýyl bäri özüniň bir durnukly iqtisady ösüşini üçin edýär. Ýagny 610 çötürüm derejesinde saklanyp gelýär. Bu bolsa Türkmenistan döwletimiziň iqtisady kuwwatynyň hassa berkidilýändigini, elbetde şol iqtisady kuwwatyň hem milli bank ulgamynyň, aýratynam pul qar siýasatynyň ýöredilişini hem bir munasyp täsirini ýetirýändigini görkezýär. Yer gelende bellesek, ýagny sözüňizde de belläkeşdiňiz, Halipa mollumamyzdan belläkeşdi. Ýurdumyzda 2025-nji ýylyň 1-nji dekabrynda bir täze görnüşde, ýagny modifisirlenen banknotlaryň dolanşyga girdilmegi bu halkara paragatçylyk we ynanşmak ýylymyzda Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygynyň 30 ýyllyk bayramyna ajaýyp sowgat boldy. Elbetde bu banknotlaryň ýagny 1-5 we 10 manatlyk pul birlikleriniň bir durkunyň täzelenmegi. 1-5 we 10 manatlyk banknotlaryň modifisirlenen görnüşiniň dolanşyga girdilmegi. Ýagny şol banknotlaryň daşky görnüşi üýtgemezden halkara paragatçylyk we ynanşmak ýylynyň bir nişanynyň şol banknotlarda ornaşdyrylmagy bu watanymyzda taryhy ýylyň ýyl ýazgylaryna Türkmenistanyň pul qar siýasatyna hem Türkmenistanyň Merkez Bankynyň munasyp goşandy bolup durýar. Elbetde 1-nji dekabrdan ýurdumyzda ýene täze bir pul birligi ýagny 200 manatlyk türkmen milli manadynyň dolanşyga girdilmegi bu ýurdumyzda pul qar siýasatynyň netijeli durmuşa geçirilýändigini, ýurdumyzyň iqtisady kuwwatynyň pul qar siýasaty bilen berkidilýändigini alamatlanýar. Elbetde bu täze pul birliginiň ýagny banknotanyň bir guruluş aýratynlygy barada bellänmizde ýagny mollumamyz hem belläkeşdi. Ol banknotanyň bir saklanyşynyň ýa-da zeper ýetiriş derejesiniň peseldilmegi, goruglygynyň güýçlendirilmegi, şol bir hatarda banknotanyň ýüz tarapyna ýurdumyzyň bir arkadagy binasynyň şekillendirilmegi. Arka tarapynda bolsa asryň taslamasy bolan arkadagy şäheriniň bir edara ediş binasynyň bir binalar toplumynyň ýerleşdirilmegi bu ýurdumyzda milli ýörelgeleriň hem gahrman arkadagy gahrman serdarymyň döwletli baştonlugyna düýp siýasatymyzyň özünü düzýändigini görkezýär. Elbetde Türkmenistan döwletimiz häzirki wagtda dünýäde paragatçylygy söýüji, anam berkarar edici, dostlugynyň gatnaşyklaryny berkidici, aýratynam bir raýatlaryň adam saglygynyň bir goruglygyň üçin diýen döwlet hökmüni, daşary siýasatyny giňden dabaralandyrmak bilen halkara guramalaryň çäklaryny özüniň daşary siýasatyny bir taraplyk ýörelgelerini giňden dabaralandyrýar. Muny üstümizdäki, ýagny 2025-nji halkara paragatçylyk we ynanşmak ýylymyzda Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygynyň 30 ýyllyk ýubiley bayramy bilen iri urumly halkara guramasy bolan Birleşen Milletler Guramasynyň döredilmeginiň 80 ýyllyk ýubiley toýunyň gawat gelmeginiň özüni de bellemek bolýar. Yer gelende bellesek ýurdumyzyň baş kanuny bolan Türkmenistanyň konstitusiýasyna hem şu milli bank ulgamyzy ösdürmek, iqtisadi siýasatymyzy dabaralandyrmak babatynda degişli maddalaryň girdilmeginiň bir ähmiýeti hem ýagny ýurdumyzda şu siýasatyň durmuş iqtisady siýasatyň üstünlükli durmuşa geçirilýändigini ýene bir ýola tasdikleýär.
Pursatdan peýdalanyp ýurdumyzda bir halkymyzyň awadan bolelin bagtyar durmuşyny üçin etmek babatyna döwletli tagallalar durmuşa geçirýän gahryman arkadagy gahryman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý türkmen halkynyň millilizer gahryman arkadagy gahryman serdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, döwletli tutumlar rowaşlyklary beslensin. Pursatdan peýdalanyp türkmen halkymyzy dolanşyga girdilen bir 5 we 10 manatlyk şeýlede täze 200 manatlyk pul birliklerimiz, ýagny banknotalarymyzyň dolanşyga girdilmegi bilen tüýsüremizden mäherli gutlaýar. Şu ajaýyp pursatdan peýdalanyp gahryman arkadagy gahryman serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy, Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygynyň 30 ýyllyk bayramy, halkara bir taraplyk güni bilen hem tüýsüremizden mäherli gutlaýar. Cuma ilim olim köp sag bolun. Bu soňçly söhbetleşýüňiz üçin bizim gelecekde talip ýaşlara bilim bermekde alyp barjak işleriňizde ulus sinipler, şowluklar arzu edýäs. Mähruman atanaşlar biz gepleşýümiz söhbetleşýär arkaly dowam edýäs. Biziň söhbetleşmede bolsa Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň mowlumy Aýjamal Aklywa. Aýjamal mowlum hemmemizde ma'lum bolýar biziň ýurdumyzda gahryman arkadagy gahryman serdarymyzyň saýasynda uly bir toýa barýas. Elbetde hemmemizde ma'lum bolýar şu dekabr aýyny halkara derejesindäki forumyň geçirilmegine ýam az wagt galy. Şol toýa barýan günlerimizde hem täze banknotyň, şol ortanyna täze pul birlikleriniň dolanşyga girdilmegi hem bugun kunü ýurdumyzda ykdysadyýet toplumyny zähmet çekýän watandaşlarymyzyň, bank ulgamyna zähmet çekýän watandaşlarymyzyň bir ýüreklerini buýsanja getirýär. Söhbet şuňdy, bank ulgamyna alynıp barýan işler dogrusyna, täze pul birlikleriniň aýratynlyklary dogrusyna söhbet şuňy siziň bilen dowam etsek. Hormatly prezidentimiziň para tatly baş tutanlygyna, ýurdumyzyň ykdysadyýetynyň ähli podaklaryna, ähli ulgamlaryna uly işler maksatnamalaryň esasda durmuşa geçirilýär. Ýagny berkara döwletiň täze ýamynyň galkanyşy Türkmenistan 2022-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmegi milli maksatnamasyna şeýlede Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyda 2022-2028-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmegi maksatnamasyna şeýlede Türkmenistanyň sanly ykdysadyýety ösürmegi 2019-2025-nji ýyllar üçin konsepsiýasyna laýyklykda milli ykdysadyýetimiz diversifikasiýa ýoly bilen ýygydarly ösürilýär. Elbetde ýurdumyzda durnukly ykdysady ösüş maksatlaryna ýetmek üçin, ykdysady ösüş öpçün etmek üçin ýurdumyzyň bank ulgamynyň hem amala aşyrýan wezipesi ören uly bolupdurýar. Ýagny ýurdumyzyň täzeçilik banklary tarapyndan häzirki wagtda milli manadymyzyň durnuklylygyny öpçün etmek, milli manadymyzyň durnuklylygyny ýokarlandyrmak, pul dolanşygyny gadalaşdyrmak, ýylatyň wagtlança boş duran terişdelerini goýumlar görnüşine çekmek, şeýlede ol goýumlary netijeli garadlara ýerleşdirmek, şeýlede beýleki köp türlü maliýe hyzmatlaryny täzeçilik banklaryň özleriniň müşterilerine ýagny ýylata ýerine ýetirýärler. Elbetde täzeçilik banklaryň bu ýerine ýetirýän hyzmatlar hem özlerine ýurdumyzda maýa goýum işçiligini hasta ýokarlandyrmagy, maýa goýum işçiliginiň hasta germeniň giňemegine özüniň münasip goşan bolup çykşydýar. Ýagny ýurdumyzda täze innowasion önümçilikler işe girdilýär. Şeýlede öňden bar bolan hereket edýän karhanalaryň duruk täzelenilýär. Elbetde bularyň netijesinde bolsa ýurdumyzda daşarky bazarlardan import edilýän haritlaryň ornuny tutýan önümçiligiň şeýlede daşary ýurtlara eksport edilýän haritlaryň önümçiliginiň ýyl hemde mukdar taýdan ösüş derejeleri barha ýygydarly ýokarlanýar. Ine ýaňy ýakynda hem mowlumlaryň hem bellep geçýär. Hafta ýaşy ýylyň 1-nji dekabryna ýurdumyzyň hemişelik bir taraplyk derejesine eýe bolmagynyň 30 ýyllyk toý münasibetli Türkmenistanyň Merkez Bank tarapyndan 5-10 manatlyk modifisirlenen polimer banknotlar dolanşyga girdili. Şeýlede 200 manatlyk polimer banknotlar dolanşyga girdili. Elbetde bu banknotlar hem daşky täsirlere durnuklylygy bilen şeýlede özüniň goraglylyk alamatynyň ýokary derejede kämilleşdirilenligi bilen tapawutlanýar. Bu dolanşyga girdilen banknotlar ýagny 5-10 manatlyk banknotlaryň renkleri hemde şekilleri öňkü görnüşinde saklanyp galyp olarda halkara parahatçylyk anaşmak ýylymyzyň nişany şekillendirilipdir. Şeýlede täze dolanşyga girdilen 200 manatlyk banknotanyň ýüz tarapynda arkada binasynyň şekili ýerleşdirilipdir. Onuň arka tarapynda bolsa arkada şäher häkimliginiň dolandyryş binasynyň şekili ýerleşdirilipdir.
Elbette bu alınıp berilen işler varsa yurdumuzda kabul edilen maksatnamelerin öğren oylanışıklı ýagdaýda kabul edilenlerini ol maksatnamelerde belirlenen wezipelerin bildirilen taleplara laýyk ýagdaýda durmuşa geçirilenlerini şeýlede yurdumuzun ykdysadyetiniň ähli budaklaryna ýygydarly ösüşlerin gazanylýanlygyny görkezýär. Pursatdan peýdalanyp ähli türkmen halkymyza täze dolanşyga gerdilen modifisirlenen polimer banknotlar bilen şeýlede şanly bir taraplamyň 30 ýyllyk toýu bilen şeýlede halkara bir taraplyk güni bilen tüýs ýüregimden gutlaýan aqsady ulgamda zähmet çekmäge giň mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadagymyň arkadaly gahrman serdarymyň janlary sag bolsun, belent başlary aman bolsun, ýyl ýurt bähbetli umum adamdat ähmiýetli alp barýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklary betlensin. Hacı malumly köp sag bolun. Söhbetde şoňa üçin bizim geljekde talip ýaşlara bilim bermekde alyp barjak işleriňizde ulus sınıflar şol ardy wediýat. Şuňky söhbetde şoňa gatnaşyp beren bu ýa-da söhbetde şoňa üçin şol ortana Türkmenistanyň hemişelik bir tarapynyň 30 ýyllyk toýuny öňsýeresinde täze pul birlikleriniň kabul edilmegi münasibetli gahrman arkadaýlarymyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy, ähli watandaşlarymyzy tüýsüremizden mähirli otlaýas. Ýa-da şoňky söhbetde şoňyň dowamyna da pul birlikler dogrusyna beren söhbetde şoňa üçin her biriňizde köp sag bolsun diýip geljekde her biriňizden alyp barjak işleriňizde ulus sınıflar şowluklar ýaranmasyn. Köp sag bolun. Anha mehman tanışlar edidileşler Türkmenistanyň Matumladyna ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher geňeşi, şeýlehem Köpetdağ tarap geňeşi, şeýlehem Türkmen Döwlet Mali Instituty bilen bilelikde halkara parahatçylyk ulanşmak ýylyna Türkmenistanyň hemişelik bir tarapynyň 30 ýyllyk toýu halkara bir taraplyk güni münasibetli Türkmenistanyň Merkez Bank tarapyndan 1-nji dekabrda dolanşyga girdilen 5-10 şeýlehem täze 200 manat banknotyň bir dolanşyga girdilmegi münasibetli şuňky söhbetde şoňyň dowamyna giňişden söhbet etdik. Şol banknotda arkada binasynyň şeýlehem arkada şäher häkimliginiň idara ediş binasynyň şekilleriniň yerleşdirilmegi bolsa bugün köni bir ýurdumyzda bir döwrewaplyk bilen milliligiň sazyşýanlygy bizi hassa begenir ýa bu ýa bizim mehman tanışlar şu ajaýyp pursatdan peýdanyp ýurdumyzda ulan belirlenýän Türkmenistanyň hemişelik bir tarapynyň 30 ýyllyk toýu halkara bir taraplyk güni münasibetli gahrman arkadaýlarymyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýsüremizden mähirli otlaýas. Bir ýaşlara okumagy, öwrünmäge, döretmäge şeýle ajaýyp mümkinçilikleri, şertleri döretip berýän gahrman arkadaýlarymyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy tüýsüripden çykýan alkyşdyrmaýas. Gahrman arkadaýlarymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň ýer tutýan tutmuşlaryň rowaşlyklary beslenmeli. Janlarynyň sag, ömürleriniň uzak bolmagyny tüýsüremizden ardy edýäs. Şu günkü taýýarlan söhbetde şuňmyzdan geçir gutarýas. Ýene-de toýly bayramlar doluşýança hoş wagtyňyz. Bu insan hem mertebe, şöhrat hem şan sen, erk bilen ıhtiyar, tenişret can sen, hiç bir güç finan sarsırıp bilmez, araştır bir taraf Türkmenistan sen. Yetmişten Gowrak lut kurup, çağladı yakın Iraqi, Al-Harazmi, Al-Farabi, tutuş dünyanın çırağı, berkarar döwlet isledi güçlü şahir, Piragi, kökü 5000 ýyl ötüşmen Türkmeniň ruhy çynary, ýene bir pudak ýaýratdy saýasy, diýsen safary, garaşsyzlyk, gudratymyz, bir taraplar, bakmam. Bir taraplyk parahatlyk diýmekdir. Bir taraplyk gül watanyň dayanjy, halkymyzy belent maksada ýetir, ýylylysyň nesilleriň gowanjy. Bir taraplyk diýmek inançmakdyr. Anam bilen maksatlara ýetiler. Anançmak rowaşlanta jahanna
dünya halklarına gowluk getirer. Bir taraflık demek döwletlülükdir. Aňladyp dur gadim ýollaň berkligin, arka dağın paýhasyndan nurlanmy, döwletlülük, ýol ölgüsi türkmenim. Bir taraflyk demek parahatlyktır. Göýekde erkin ganyt hakka ketleri, asmanyň we meniň parahatlygyna böwünlermizden ganyt bekledi. Ata yurdum aydın yolly, bir taraf sen Türkmenistan, adı-wadan dünya dolly, bir taraf sen Türkmenistan. Arka dağın sayasına, biz behiştin ayasına. Arka dağın sayasına, biz behiştin ayasına. Bir taraf Türkmenistan, Bahtiyar bağı bossan, aklimlan arasına, bak bir taraf Türkmenistan. Bir taraf Türkmenistan, Bahtiyar bağı bossan, aklimlan arasına, bak bir taraf Türkmenistan. Ak kuşlar ganat ýaýyp, bebek versin asmana, dostluk bağı boyalsın, dünya dolsun bossana, getirýä ähli ýollar bugün Türkmenistana, ak günleriň hakyna belent maksat tutany, Türkmenistan parahatly kem ananşmak watany. Salam alek Aşgabat teleýaýlymynyň mehriban müştaklary, eziz watandaşlar, biz siziň ähliňizde älim gowluklaryny arzulap, gahrman arkadamyzyň hemde arkadaly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, mertebeli başlarynyň aman bolmagyny, döwletli tutumlarynyň rowana menzillerde rowaşlyklara ýaran bolmagyny tüýsürekden arzu edip, dizayn şäherimiz Aşgabatymyzyň ajaýyp künjeginde ýerleşýän Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutyna ýokary guramaçylykly geçirilýän hormatly prezidentimiziň täze eseri Türkmenistanyň bir taraplygy, parahatçylygyň we ynançmagyň aýdyň ýoly adly täze kitabynyň tanıştyryş dabaryndan taýýarlayan gepleşigimizi tomaşa etmäge çagyrýar. Mehriban watandaşlar,
arkadaşlar, gepleşigimizin başynda gahryman arkadamyzy, arkadaly gahryman serdarmyzy, ähli türkmen halkymyzy hemişelik bir taraflygymyzyň şanly 30 ýyllyk toýy halkara bir taraplyk güni bilen tüý sürekden mähril gutlaýar. Şol bir sana biziň hormatly prezidentimiz, arkadaly gahryman serdarmyzyň Türkmenistanyň bir taraplygy, parahatçylygyň we ynançmagyň aýdyň ýoly atly täze kitabynyň bize sowgat bolup, bayramçylyk toý sowgady bolup elimize gelip gowuşmak bilen tüý sürekden mähril gutlaýar. Goý arkadaly gahryman serdarmyzyň döwlet galamy mundan ömmeýlek batly bolsun, mundan ömmeýlek arkadaly gahryman serdarmyzyň şeýle eserleriniň höwrü köp bolsun. Elbetde türkmen halkyna 7 sany zat döwletli hasap edilip, mukaddes hasap edilip, olar hemişe ýüzüňe silinýär diýip gahryman arkadamyzyň eserlerine beýan edilýär. Şol ýüzüňe silinýän döwletli mukaddes zatlaryň biri hem kitap bolup durýar. Şoň üçin hem ýaňy tamdyrdan çıkan täze çörek ýaly hormatly prezidentimiziň täze eserini ilkinji nobatda ýüzümize silýär. Hormatly prezidentimiziň täze eseri Türkmenistanyň bir taraplygy, parahatçylygyň we ynançmagyň aýdyň ýoly adly täze kitabynyň 3 dille neşir edilmegi Türkmen diplomatlar üçin, dünya döwletlerinden wekiller üçin hem el ýeterli bolup durýar. 3 dille neşir edilen hormatly prezidentimiziň täze kitabynyň mazmuny şulardan durýar. Ýagny bir taraplyk Türkmen paýhasyna diýip atlanyrylýar. Ikinji bölümi bir taraplygyň taryhy köklerine nazar aýlap diýip atlanyrylýar. Şeýle-de Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasy netijeli hyzmatdaşlygyň baý tejribesi diýip atlanyrylýar. Inniki bölüm bolsa parahatçylyk we ynançmak döwrüň derwaýyslygy diýip atlanyrylýar. Inniki bölüm bir taraplygyň insanperwer ölçegi diýip atlanyrylýar. Şeýle-de Türkmenistanyň açyk kapylar siýasaty diýen bölüm hem hereket edýär. Şeýle-de 21-nji asyr Türkmenistanyň geosiýasy we geoiqtisady strategiýasy diýen bölüm hem hereket edýär. Bu ajaýyp eseriniň mazmununa parahatçylyk Türkmen sivilizasiýasynyň bünyady diýen bölüm hem hereket edýär. Şeýle-de halkara parahatçylyk we ynançmak ýyly taryhy resmi namalar, gutlaglar, çykyşlar hem bu kitapda öz beýany tapýar. Şeýle-de hormatly prezidentimiziň täze kitabynyň ilkinji sözleri şeýle başlaýar. Ýagny hormatly okuýjy, siziň eliňizdäki bu kitap häzirki zaman dünýä siýasatyna öz bolşy ýoly saýlan Türkmenistanyň bir taraplyk siýasatynyň çuňur teljermetine bagşlanýar. Bu eser diňe bir taryhy hakykatlaryň ýygynnysy däl, eýsem parahatçylygyň, hoşniýetli goňşçylygyň we halkara hyzmatdaşlygyň puhta bünyädyny emele getirýän milli filosofiýanyň giňişleýin beýanydyr diýen sözler bilen başlaýar. Şeýle-de hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň bir taraplygy, parahatçylygyň we ynançmagyň aýdyň ýoly adly eserini şeýle belleýär. Türkmenistanyň bir taraplygy bu gadymy paýhaslygyň häzirki zaman dowamy, häzirki döwrüň jogabydyr. Bu beýik hakykaty türkmen halky müňýyllyklaryň dowamyna saklap geldi. Şonuň bilen ýaşady, ony nesilden nesile geçirip bildi. Indi bolsa bu pähim diňe Türkmenistanyň däl, bütün dünýäniň eşitmeli, öwrenmeli gymmatlygyny öwrülýär. Gelin bu parasatly ýoly, parahatçylyk ýolyny bilelikde dowam edeliň. Gelin adamdadyň geljegini bilelikde guralyň. Gelin dünýäniň her bir künjeginde parahatçylygy dawralandyrmaga goşalyň. Gelin geljek nesillere parahat dünýäni miras galyralyň. Çünki parahatçylyk ata-babalarymyzyň bize galyran ruhy hazynasydyr. Parahatçylyk biziň şu günümizde ýerine ýetirmeli mukaddes wezipamyzdyr. Parahatçylyk geljege sowgadymyzyň iň gymmatlysydyr. Parahatçylyk türkmen sivilizasiýasynyň ýüregidir. Onuň umumy maksadydyr. Adamzat kalbynyň iň belent arzuwydyr diýip beýan edilýär. Elbetde bu gymmatly setirler, bu kanatly sözler biziň dünýämize bir taraplyň türkmen nusgasynyň dawralanmasy bolup dolýar. Bizim şu ajaýyp täze eser bilen hormatly prezidentimiz, gahryman arkadamyz, ähli türkmen halkymyz tüýsürekden mähril gutlaýar. Şeýle-de Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklar institutyna hormatly prezidentimiziň täze kitabynyň tanşdyryş dawratyna
gatnaşan mehmanlaryň ýürek buýsançlaryny size ýetirmek arkaly gepleşigimize başlaýar. Mähriban dowganlar, bayramlar gutly bolsun. Hemişelik bir taraplarymyzdan şanly 30 ýyllyk toýy, halkara bir taraplyk gün münasibetli türkmen topragy, dünýä döwletlerinden köp sany mehmanlary bir supra jemleýär. Toy suprasyna jemlenen mehmanlar bugunky gün hemişelik bir taraplarymyzdan şanly 30 ýyllyk toýy münasibetli biziň hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň döwlet galamyndan çykan ajaýyp täze eser Türkmenistanyň bir taraplygy parahatçylygyny we ynanşmagyň aýdyň ýoly adly täze eseriň tanşdyryş dabarasyna gatnaşýarlar. Bu ajaýyp dabara bolsa Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutyna ýokary guramaçylykly geçirilýär. Bu ajaýyp dabara Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutynyň hormatly mugallimi Mähri Cemal Mämedow hem gatnaşýar. Mähri Cemal mugallim, hoş gördük sizi. Elbetde her bir täze eser mugallimlaryň dünýäsinde, bilimler, alymlar dünýäsinde täze bir ullukan üstünlük bolup durýar. Onda da biziň arkadaly gahrman serdarymyzyň, hormatly prezidentimizin eseri, täze eseri biziň dünýämizde täzeçe many mazmun etjilýär. Onda da bir taraplygymyzyň 30 ýyllyk toýuna bagşlanan eser. Şular babatda mugallim gözü bilen öz ýürek buýsançlaryny beýan etdiler. Köp sağ olun Gowher. Dogry belleýäňiz. Anha Türkmen bir taraplygynyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň öňe sirasyna hormatly prezidentimiziň jowhar paýhasyndan çykan Türkmenistanyň bir taraplygy parahatçylyk hemde ynanşmagyň aýdyň ýoly adly kitabynyň elimde gelip gowuşmagy ýurdumyzyň syýasy jemgyýetçilik durmuşyna buýsançly wakalaryň biri boldy. Anha şu münasibetli hem Türkmen diplomatiýasynyň milli mekdebi bolan Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutyna kitabyň tanışdyrlyş barasy ýokary derejede bellenip geçirildi. Elbetde çäre ýurdumyzyň diplomatik gullugynyň işgärleriniň şeýle hem ýurdumyzda hereket edýän daşary ýurt ilçihanalarynyň wekilleriniň şol bir wagtyň özünde daşary ýurtda hereket edýän Türkmenistanyň ilçihanalarynyň wekilleriniň gatnaşmagyna galy bersede ýurdumyzda awraýly halkara guramalarynyň wekilleriniň gatnaşmagyna, professor muallimleriň, ýaş talipleriň gatnaşmagyna ýokary derejede ylmamaly maslahat geçirildi. Şol bir wagtyň özünde maslahat münasibetli Türkmeniň maddi ruhy gymmatlyklaryna bagşlanan ýokary derejede serginiň gurulmagy şeýle hem institutyň döredijilik topar tarapyndan Türkmen bir taraplygyny wagt edýän kompozisiýanyň ýerine ýetirilmegi hakykatdan hem häzirki wagtda dünýäde öňe sürilýän Türkmenistanyň daşary syýasy başlangyçlarynyň ören uly ähmiýetiniň bardygyny ýokary derejede beýan etdi. Dogry bellediňiz. Elbetde bu horşýerde aýratyn bir zady belläp geçetim ýeli gahrman arkadaýymyzyň ömrüniň manysynyň dowamaty adly kitabyna Türkmen halky kitapxon jemgyýet diýip belleýär. Anha şu gün elimize gelip gowşan täze kitap ilkinji nowatda ýaş nesle görüli mektep bolup hyzmat etjek, gollanma ýan kitabyna öwriljek eserdigine aýratyn belläsim gelýär. Çünki institutda bilim alýan talipler geljekde ýurdumyzyň daşary syýasatyny ilerletmekde özüniň münasip goşandyny goşmakda, dürli hünärler boýunça halkaraja talipler, bilim alýarlar, hormatly prezidentimizin bolsa Türkmen bir taraplygynyň ykdysady, syýasy, medeni ähmiýetini nazary hemde amaly taýdan wasp edýän eseriniň elimize gelip gowuşmagy ilkinji nowatda muallimler hemde talipler üçin ören uly ähmiýetiniň bardygyny belläsim gelýär. Çünki eserde beýan edilýän ähli taryhy maglumatlar ýaş nesil üçin ören gymmatly hazine bolup durýar. Anha maslahatyň dowamyna çykyş edenleriň ählisi hem gahrman arkadaýymyzyň peder ýoluny münasip dowam etdirýän arkadaly gahrman serdarymyzyň ýurdumyzyň daşary syýasy başlangyçlaryny ilerletmekde öňe sürýän garaýşlary, aýdym maksatlary dogrusyna bellediler. Dogry belleýän Mähri Cemal mugallim, ödem şu ýerde biz buýsançylan bellemeli. Ýani hemişelik bir taraplygymyzyň 30 ýyllygyna bagyşlap Türkmenistanyň mejlis tarapyndan Türkmenistanyň bir taraplygynyň 30 ýyllygyna adly ýubiley medalyň ýörüýte karar tatlamasy işlenip düzülipdi. Şoda hormatly prezidentimiz tarapyndan tasdiklanyp bugunky gün şu halkara bir taraplyk gündüň öň sirasyna biziň ýurdumyzyň köp sanly raýatlaryna bir ýol başy düzüme şol bir sanna daşary ýurtda zähmet çeken Türkmenistanyň ilçihanalarynyň ýokary derejeli wekillerine hem Türkmenistanyň bir taraplygynyň 30 ýyllygyna adly ýubiley medallary bilen syýlanyldy. Şol medallary bilen syýlananlaryna ýany bilen biziň hormatly prezidentimiziň täze eseri ilkinjileriň hataryna olaryň ellerine gowuşdy. Ana şu günüm Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutyna
daşary ýurtda hereket edýän ilçihanalarymyň ilçileri, wekilleri şu ajaýyp supra jemlendiler şeýlede biziň ýurdumyzda zähmet çeken daşary ýurtly ilçileriň wekilleri hem bir supra jemlendiler şeýlede bu ýerde köp sanly muallimlaryň, professor muallimlaryň bir supra jemlenip 3 dille neşir edilen hormatly prezidentimiziň eseri babatdaky ýürek buýsançlaryny beýan etmekleri, onuň mazmuny, düzümi bilen baglanşykly halkara atmosfer ulgamyndaky orny babatda garaşlaryny beýan etmekleri bugun şu ýerde okaýan talip ýaşlar üçin gollanma bolup durýar. Hawa Gowhar Türkmen betaraplygynyň 30 ýyllygy bayramynyň öňe sirasyna hormatly prezidentimiziň ýürüýte karary esasyna Türkmenistanyň betaraplygyny giňden şöhrelendirmek babatyna ýurdumyzda hem de daşary ýurtlarda zähmet çeken illeşlerimize, daşary ýurtly wekillere ýürüýte Türkmenistanyň prezidentiniň karary esasyna ýokary derejede medalyň gowşurulmagy şol bir wagtyň özüne hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň betaraplygy, parahatçylygyň we ynanşmagyň aýdyň ýoly atly eseriniň kitabanyň elimize gelip gowuşmagy şeýle hem 5-nji dekabrda Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň giňişleri mejlisine ýürüýte hormatly prezidentimiziň karary esasyna 11-nji, 12-nji, 13-nji dekabr iş güni dälilip kesitlenilmegi şeýle de köp sanly iş kesilen raýatlary ynsanperwerlik golunyň ýapylmagy hakykatdan hem Türkmen betaraplygynyň 30 ýyllyk toýunyň ýokary derejede bellenip geçilýändiginiň aýdyň suwutnamasy bolup dur. Elbetde häzirki döwürde Türkmenistan döwleti Birleşen Milletler Guramasına agda döwletleriniň arasyna parahat söýjülük taglimatyny ilerletmekde nusga alarlyk döwlet derejesine ýetdi. Munyň aýdyň suwutnamasy hökmüne Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň 3-nji gezek hukuk derejesiniň ikrar edilmegi bu aýdylanlary dol derejede tasdiklaýar. Dogry belleýän Cemal muallim özüm şu 12-nji dekabrda geçiriljek wekilçilikli forumyň başlangyjy Abada Milli Siýasatçylyk zolunyň göz başalýa diýsek ýalňyş bolmaz. Sebäbi 10-njy dekabrda Abada Milli Siýasatçylyk zolunyna häzirki zaman Türkmen jemgyýetine denanlaryň ornatly halkara maslahatyna öz işine başlar. Şol maslahat bilen başlanan betarapligymyzyň 30 ýyllyk şanly toýy dabaralara wetlenýär. Elbetde şol maslahatyň geçirilmegi Türkmen denanlarynyň, eneleriniň, ejeleriniň parahatçylyk hakyndaky arzularynyň hasyl bolmasy bolup durýar şeýlede ol ýerde Gurbanoğlu Berdimuhammedow adına howonarlygy men täşçalary himayet bermek boýunça haýır sahabat gadnatynyň bölüminiň açylmagyna garaşylýar. Bu da biziň nesillerimiz hakynda edilýän alada dünýä bala çağlar hakynda edilýän ynsanperwer aladanyň ýokary nusgasy derejesi bolup durýar. Hawa dogry belleýän Gowhar. Hakykatdan hep Türkmen halkynyň durmuşyna parahat söýjülük taglimaty kanunlar bilen däli eýsem Türkmen halkynyň ol aňyna, kalbyna ýazylan gymmatlyklar jemgyýetimiziň içinde denana ören uly baha berilýär, uly hormat goýulýar. Bugunky gün bolsa dünýä derejesinde denanlaryň gymmatyna, hormatyna ýokary derejede ähmiýet berilip, ýurduň içeri hem de daşary syýasy işlerine denanlaryň ähmiýetine ören uly baha berilýär. Şu ajaýyp pursatdan peýdalanyp hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň betaraplygy, parahatçylygyň we ynanşmagyň aýdyň ýoly atly kitabynyň 3 dille neşir edilmeginiň hem ören uly manasynyň bardygyny belläp geçetim gelýär. Çünki bu kitap diňe bir Türkmen halky üçin näl eýsem bütün dünýäde parahat söýjüligi öňe sürýän döwletler, milletler, halklar üçin hem ören uly ähmiýeti bar. Şeýle ajaýyp pursatdan peýdalanyp gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň bütün dünýäde parahat söýjüligi öňe sürmekde alyp barýan tagallalary, elmidam rowaşlyklary rowan bolsun, gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlar sag, belent başlar aman bolsun. Şeýle hem hormatly prezidentimiziň jowhar paýhasyndan çykan eser bilen ähli Türkmen halkymyzy tüýsürekden gutlaýar. Köp sag bolun Mähri Cemal muallim, arzularyňyz hasyl bolsun. Hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň betaraplygy, parahatçylygy we ynanşmagyň aýdyň ýolatly täze eseri biziň Türkmen dünýämizde asylha tutuş dünýäde ynsanperwerlik, parahatçylyk, betaraplygyň Türkmen nusgasy dabaralandyrmakdaky ähmiýeti hatam ýokary bolsun. Elbetde bu ajaýyp eser biziň dünýämizi hatam baýlaşdyrýar. Şoň üçin biz ýene-de bir ýola size köp sag bolun. Nädäs bu ýa hoduň üçin hem ähli Türkmen halkymyzy hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň betaraplygy, parahatçylygy we ynanşmagyň aýdyň ýolatly täze eseriniň elimize gelip gowuşmagy bilen şeýlede
taraplarımızdan şanlı 30 yıllık toy bilen tüysürekten mehirli kutlayat. Parahatlyk geljege eň mukaddes miratdyr. Ömürleriň manysy söýgü, mehir, ihlasdyr. Adamzadyň arzuwy, awatlyga telwatdyr. Kullu insan hakyna belent maksat tutany Türkmenistan parahatlyk hem ynançmak watany. Mehriban doganar bayramlar gutly bolsun. Hemişelik bir taraplarymyzdan şanly 30 yıllyk toy münasibetli, halkara bir taraplyk günü münasibetli. Biziň arkadaly gahrman serdarymyzyň Türkmenistanyň bir taraplygy, parahatçylygyň we ynançmagyň aýdyň ýolu atly täze eseri halk köpçüligine ullakan sowgat bolup dünýämize geldi. Elbetde bu ajaýyp täze eseriň üç dille bolmagy aýratyn mazmuny eýe bolup bugün hormatly prezidentimiziň täze eseriniň tanşdyryş dabarasy Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutyna ýokary guramaçylykly geçirilýär. Biziň ýanymyzda da şol ýokary mektebiň talip gyýdlary ýokary mehmançaýarlyk görkezip türkmen dost tagamlary bilen bu ýere gelýän mehmanlar garşy aldylar. Biziň hem ýanymyzda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutynyň mugalimi şol ursany bu ýokary mektepde hereket edýän ilkinji zenanlar guramasynyň başlygy Gyzylgul Gurban Muhammedowa gatnaşýar. Hoş gördük sizi Halipa muallim. Elbetde siz köp ýerlerden bäri şu gyýlanmady zenanlar bilen gender deňligi siýasat bilen baglanşykly terbiýelap gelýäňiz. Şol ursany ýedigler bu ýerde çäreler geçirip gelýäňiz. Şuň Türkmenistanyň bir taraply parahatçylygyny ynançmagyň aýdyň ýolatly hormatly prezidentimiziň täze eseriniň elmide gelip gowuşmagy türkmen zenanlar üçin aýratyn tarih wakat. Çünki türkmen zenanlary parahatçylygyň ebedi arzuwyna bolup ýören insanlar bolup durýar. Şu babatda zenan hökmünde ýürek boýsanşyňyz beýan etseňiz. Sağ ol Gowhar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwründe türkmen halkynyň her bir güni toýdur bayramlara, şanly fenelere betlenýär. Ha şunlar hem hemişelik bir taraplamyň 30 ýyllygynyň bellenilýän günlerini ýene bir şatlykly waka, goşa bayram, goşa toy. Hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň bir taraplygy parahatçylygyň hem ynançmagyň aýdyň ýolu atly ajaýyp eseriniň üç dilinde Türkmen halkyna peşkeş berilmegi hem ulakan bayramlardan nişan bolup durýar. Elbetde bu kitabyň bir wada üç dille halk köpçüligine ýetirmegi biziň hem institutymyzda ýagny geljekki diplomatlar taýýarlaýan Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutyna okap bilim alýan şeýlede talip ýaşlara näme öwredýän muallimler üçin ajaýyp bir noskolyk eser boljaklygyna inanýarys. Şeýlede şuň gün biziň Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutyna şol kitabyň tanşdyryş dabarasynyň ilkinjileriň hataryna biziň institutymyzda geçirilmegi bul hem has bir şatlykly, boýsanyrçy wakadyny bellep geçesilmeli. Bu ajaýyp eseriň tanşdyryş dabarasyna Daşary ýurtda diplomatlar şeýlede dünýäniň durly günjegine zähmet çekýän ilçilenmeden gatnaşmak hem ören boýsanyrçy waka bolup durýar. Yer gelenine bellep geçsek, Daşary ýurtda zähmet çekýän ilçilerimiz, diplomatlarymyz ýaňy ýakyna şanly bir taraplamyň 30 ýyllygy münasibetli Türkmenistanyň bir taraplygynyň 30 ýyllygyna atly ýubiley medal bilen filanlanmagy şeýlede hemişelik bir taraplamyň 30 ýyllygy münasibetli dekabr aýynyň 11-i 13-ü aralygynyň iş güni däl diýip elan edilmegi şanly bayramçylygymyz türkmen halkynyň has giýinden bellep geçekdigini aýdyn görkezýär. Gahrman arkadagymyzyň bir tarap Türkmenistan şeýlede Türkmenistan bir taraplygyň mekanatly eserleriniň talip ýaşlarymyzy okatmakda, öwretmekde bir ajaýyp eser bolup durýanlygyny bellep geçesilmelýär. Pursatdan peýdalanyp diplomatlar üçin gymmatly eser bolan hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň bir taraplygy parahatçylygyň we ynançmagyň aýdyň ýolu atly eseriniň çapdan çykmagy bilen tüýsürekden gutlaýan pursatdan peýdalanyp gahrman arkadagymyzy, arkadagly gahrman serdarymyzy halkara bir taraplyk güni, bir taraplygyň 30 ýyllyk bayram bilen tüýsürekden gutlaýan goý gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň türkmen halkynyň daşary siýasatyny ösürmekde alyp barýan ajaýyp işleri hemişe rawana ýollarda, rawaçlyklara betlensin. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Köp sağ olun Gyzylgul muallim, arzularyňyz hasyl bolsun. Biz gyýdlamyda da köp sağ bolsun. Aýdýar bu talip gyýdlar
Türkmen diplomatiýasynyň milli mektebinde okamak bilen öz gezegine bu ýere gelen mihmanlary, daşary wekilleri Türkmen mihman söýerliginiň ýokary nusgasy bilen garşylaýanlyklaryny aýratyn bellemeli. Şol bursana bu talip gyýdylar. Bu ýerde bilim almak bilen diplomatiýanyň inçe sirlerini öwrenýärler şeýle-de. Şu ýerde aýratyn bu sönçülen bellemeli hemişelik bir taraplamydan 30 ýyllyk şanly dawaralary halkara wekilçilikli forumyň geçirilmegi öz göz başyny Abada Milli Siýasatçylyk zolawynyň alyp gaýdar. Ol ýerde 10 dekabrda häzirki zaman Türkmen jemgyýetine denanlaryň ornatly halkara maslahatyň geçirilmegine garaşylýar. Ol ýerde Gurbanoğlu Berdimuhammedow adyna howanalygy mätäççilere himayet bermek boýunça Haýyr Sahabat gadnatynyň bölüminiň açylmagyny garaşylýar. Elbetde bu haýyr sahabat işler, bu insan terörlük işler biziň jemgyýetimizde, döwletimizde bir taraplygyň Türkmen nusgasynyň dünýä ýüzüne ýaýylýanyny, hasam ýokary derejäge ýetirilýanyny aýdyň suwtnamasy bolup dur. Bizem size bu soňçy hoduňyz üçin köp sag bolsun. Näjäs muallim gyýdylar size de köp sag bolsun. Näjäs alyp barýan işleriňizde, okulaňyzda diňe üstünlikleň hemra bolmagyny arzu edýär. Toýlar gutly bolsun. Toýda duş bolyň. Sag bolun. Täze kitabyňyz gutly bolsun, hormatly prezidentimiz. Mähriban daganlar, toýlar gutly bolsun. Hemişelik bir taraplamydan şanly 30 ýyllyk toýy, halkara bir taraplyk güni münasibetli. Hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň bir taraplyk parahatçylygyň we anlaşmagyň aýdyň ýoly atly täze eseriniň elmide gelip gowuşmagy hemem Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklar institutyna täze eseriň tanşdyryş dawarasynyň geçirilmegi aýratyn bir tarih waka hökmünde şu bayramçylyga öwüşgün berýär. Elbetde şu ajaýyp günne Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklar institutyna okaýan birinji ýyl talebi Medine Murat Berdiýew bilen söhbetde şolýat. Medine hoş gördük sizi, toýlar gutly bolsun. Elbetde siziň ýokary mektebiňizde geçirilýän şu iri dawara birinji ýyl talipligiňiz garamadan oňa siziň gatnaşmagyňyz geljeki diplomatlar hökmünde size tejribe toplamany ulakan esas töredi. Şu babatda ýürek boýsunçlygyňy beýan etseňiz. Bugün bizim institutymyzda hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň bir taraplygy parahatçylygyň we anançmagyň aýdyň ýoly atly täze kitabynyň tanışdyrylyş dawarasy geçirildi. Bu dawara daşary ýurtdan gelen mehmanlar hem-de ilçihanalaryň wekilleri gatnaşdy. Biz hem daşary ýurtly mehmanlary dost çörek bilen Türkmen mehmansaýarlygy bilen garşyladyk. Institutymyzyň giň zalyny bir taraplamydan mazmuny açyp görkezýän giň seri hem gurally. Biziň hem şeýle ýokary derejeli çäräniň guramaçylygyna gatnaşmagymyz biz ýaş diplomatlara tejribe toplamaga esas töredýär. Pursatdan peýdalanyp gahrman arkadaşymyzy, gahrman serdarymyzy hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň bir taraplygy parahatçylygyň we anançmagyň aýdyň ýoly atly täze kitabynyň çapdan çykmagy hem-de hemişelik bir taraplamydan 30 ýyllyk bayram bilen gutlaýar. Biz hem şeýle bir tarap döwletde parahat ölkede ýaşaýannygymyza, okaýannygymyza diýsem buýsanýarys. Elbette şu tarihi doğru 3. müňylygyň başy 20-nji asryň 1-nji çäregi tamamlanyp barýan döwründe Türkmen ykbaly güllap Mahtumullah Tamydyň çok garaşan ajabe ýamyny biziň gahrman arkadamyz hormatly prezidentimiz bize peşkeş berdi. Elbette gahrman arkadamyzam hormatly prezidentimizam parahatçylygy döretmek sunugatynyň ustatlary bolup durýar. Tutuş dünýäde bir taraplyň Türkmen nusgasy bilen kulli insaniýeti agda berilip parahatçylyk supratynyň daşyna jemleýärler. Şu gezekki hemişelik bir taraplyk hukuk derejämiziň Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan 3-nji gezek şu ýylyň dowamyna ikrar edilmegi hasam bir taraplyň Türkmen nusgasynyň dünýäde parahatçylygy döretmek sunugaty bolup nusgalyk häsiýete eýedigini açyp görkezýär. Şeýle-de Türkmenistanyň bir taraplygynyň 30 ýyllygyna atly ýubiley medallary bilen hormatly prezidentimiziň permany bilen köp sanly raýatlarymyz, wekiller, ýolbaşy düzümler syýlaglanyrly. Şeýle-de daşary ýurtda zähmet çeken Türkmenistanyň ilçihanasynyň, wekilhanasynyň wekilleriniň hem syýlaglanmagy, olara da ilkinjileriň hataryna hormatly prezidentimiziň täze kitabynyň sowgat berilmegi hasda bir buýsonurjy toý ruhuny emele getirip tutuş Türkmen jemgyýetine bir toýuň şatlyk şowkuny belent derejä ýetirdi. Şeýle-de hormatly prezidentimiziň permany bilen dekabr aýynyň 11-13 aralygy
dinç günni baglan edilmegi bayramçylyk ruhuny hatda ýokary derejede emele getirdi. Şeýle de hormatly prezidentimizin fermany bilen iş gepilenleriň bennilikden boşadylmagy, bayramçylygyň ýagny hemişelik bir taraplygymyň insan terrorly käsetlerini açyp görkezýär. Elbetde şu tarihi pursatlar bize ýene bir ýola gurduğum aslında bilgil bu zeminiň mihydyr, ererol erkin midan bidir türkmen binasy diýen magtumlar tamamyň setirlerini oýmyza getirýär. Elbetde bizem size bu ýetişýän toxodyň üçin köp sag bolsun. Aýdýa türkmen halkymyzy hemişelik bir taraplygymyň 30 ýyllyk toýy halkara bir taraplyk güni şeýlede hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň bir taraplyk parahatçylygyna ynanşmaň aýdyň ýolatly täze eseriniň çapdan çykmagy bilen tüýsürekden mähirli gutlaýar. Men Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklaryny institutynyň halkara jurnalistika fakultetiniň talibi Gulnara Muradowa. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne ata watanly Türkmenistan bedewat ötüşleri wetlenýär. Türkmen halkynda toýlar goşa-goşadan gelýär diýilýär. Ýaly berkarar döwletimiziň hemişelik bir taraply hukuk ýagdaýynyň Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan ikrar edilmeginiň şan 30 ýyllygynyň dabaralarynyň ýaýbanlandyrýan döwrüne hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň bir taraplygy parahatçylygyň we ynanşmagyň aýdyň ýoly atly täze kitabyny sowgat bermegi biziň bayramçylyk ruhumyzy hassa goşulandyrdy. Şöhratly ata-babalarymyzdan miras galan parahat sevjilik, ynanşmak, dostlyk ýaly ýörelgelerimiz häzirki wagtda barhara başlanýar. Men hem sözümiň şu ýerine türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymdy, hormatly prezidentimizi şanly bir taraplygymyzyň 30 ýyllyk toýy bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Goý Gahrman Arkadagymyzyň hormatly prezidentimiziň janlary sag başlary dik tutýan tutumly işler hemişe rewaçlyklara wetlensin. Men hem sözümiň şu ýerine watanymyzy wasbedýän goşgy setirler bilen jemlemegi makul bildim. Aslyň asyrlaryň kökünden gaýdan bir tarap sen berkarar sen watanym. Baq soňlanmajak gadal hem aýdym. Bir tarap sen berkarar sen watanym. Bagynda bilbiller erkana sayran. Bilen çawun gözel elime ýaýran. Owadan görküňe hemmeler haýran. Bir tarap sen berkarar sen watanym. Aşgabadım şäherleriň peýkeri. Bina bolly Pragynyň heykeli. Magrupdan maşrygy haýran eýledi. Bir tarap sen berkarar sen watanym. Dostluň mekany gözel awaza. Joşun merýär ol gojaman hadara. Boynuň şatlyk şowhun toýdur dabara. Bir tarap sen berkarar sen watanym. Kulli türkmen halky desanlar boýlap, baq içinde joşup ýaýnap, bu şanly toýuň uludan toýlap, bir tarap sen berkarar sen watanym. Öňe barýar şöhrat bilen şan bilen, milli liderimiz Arkadag bilen, Arkadagly Gahrman Serdar bilen, bir tarap sen berkarar sen watanym. Goý ýürekler bir bolup baky gulaşsyn dünýä, maksatlar murat tapyp bagta ulaşsyn dünýä. Ýurdumda adam zada beýik geljek görnýär. Ak günlerim hakyna belent maksat tutany Türkmenistan parahatlyk hem ynanşmak watany. Mähban doganlar ine şunuň bilen Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklar institutyna hemişelik bir taraplygymyň şanly 30 ýyllyk toý münasibetli toý sowgady bolup, bayramçylyk sowgady bolup biziň dünýämizde dolan. Hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň Türkmenistanyň bir taraplygy parahatçylygyny we ynanşmagyň aýdyň ýoly atly täze kitabynyň tanşdyryş dabarasyndan taýýarlan gepleşigimizde size ýetirmekçi bolan maglumatlarymyz şulardan ibaret. Elbetde hormatly prezidentimiziň täze eseri hemişelik bir taraplygymyzyň many mazmuny bilen hassa baýlaşdyrýar. Türkmen diplomatlar üçin gymmatly eser bolan bu kitabyň üç tille neşir edilmegi toý sowgady boldy. Türkmen diplomatlar üçin dünýä döwletleriniň wekillerine bir taraplyň türkmen nusgasy bilen tanışdyrmaga aýratyn gymmatly eser bolup çykýar. Elbetde hormatly prezidentimiziň bu kitabyna bir taraplyň türkmen nuskasynyň ähli ýörelgeleri, aýratynlyklary giň gerimde beýan edilýär. Elbetde Türkmen döwlet neşriýat gullugy tarapyndan çap edilen bu ajaýyp eser biziň talip ýaşamyz üçin, ýaşlarymyz üçin, şolwurtana ähli halkymyz üçin, dünýä döwletler üçin hem gymmatly eser bolup durýar. Çünki 3-nji müňýyllygyň taryhy döwründe bir taraplyň türkmen nuskasy tutuş dünýäde parahatçylygy berkarar etmeň ajaýyp guraly bolup çykýar. Goý Gahrman Arkadagymyzyň, Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, mertebeli başary aman bolsun, döwletli tutumlary rowany menbellerde rewaçlyklara ýaran bolsun. Hormatly prezidentimiziň täze eseri gutly mübarek bolsun. Hemişelik bir taraplygymyzyň 30 ýyllyk şanly senesi gutly mübarek bolsun. Şeýle ýaşy arzular bilen mehman donar bitirdiler, hoşlaşýar. Toýlar gutly bolsun, toýda duşşalyň.
beyik galkınışı rowana bolon, bitaraplık toyun toyla yadiyar, gerçek oğul, peder dowamı bilen, bitaraplık toyun toyla yadiyar. Parahatlık, ananışmak sarpası bilen, bütün dünyanın dostluk köprüsü bolon, halkın bagtıyar ertesi bilen, bitaraplık toyun toyla yadiyar. Ögüşgün libaslı tansları bilen, gutlap gelli şanlı bitaraplığımız, has berkeye goňşy halklar bolan Türkmen özbek dost dogonlygymyz. Sazları, mukamı, bayram gününü, coşu getirmesli juwan kalpları, hazırısı geçip Türkmen iline, mihman geldi, Azerbaycan halkları. Desterhanna karşılanı hemmeler, beyiktir vatanna mihman hormatı, Türkmen toy tutanlı dünya cemlenye, toyu bedeg verye, tecik sunvatı. Meşhur tansı, Gruziya halkının utgoşlu küşteptiğin ayak sesine.